Salam alik. Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Sag gorun oturamsyňyz? Inhä bugünem mehriban arkadagymyzyň arka durmagyna, ruhy çyragym gepleşigimiz siziň dünýäňizde joşgunly ilham hemde belent ruh arzu edip ýaýlama çykdy. Milli gymmatlyklarymyza aýratyn sarpa goýýan, insan mertebesini barha belendi götürä, söze, sunugata baha berip, döredilen beýik eserleriň öňüne baş ýaýyp, türkmen medeniýetine aýratyn sarpalayan, mehriban arkadagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, tutýan ähli tutumly işleriniň barhary başlanyp, at awray mertebesiniň ýer ýüzünde mundan belent bolmaklygyny arzu edýäs. Ine şeýle insan kalbynyň iň ýaşy arzu niýetleri bilen miras tele ýaýlymyny ruhy çyragym gepleşiginiň nowatdan daşary sanyny taýýarlap size getirýär. Çünki Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliyewanyň doğulan gününiň 100 ýyllygy bellenip geçilýär. Ine biz bugün türkmen zenanynyň, türkmen medeniýetini, türkmen sunugatyny hiç öçmejek ýyl goýup giden ýaşan, döreden ýyllar hakynda şägirtler ýetişdirip, türkmeniň geleceği üçin goýup giden öz boluşly mirasy hakynda söhbet edilen diýdikde, ruhy çyragymyň şu gedekki sanyny ine şu görýän adamlaryňy çağırdyk. Elbetde bu mehmanlaryň hemmetiniň ýüzlerim, döreden eserlerim size meýalimdir. Men häzir olar barada gaýtgaça maglumat bereýin. Ine sag tarapdan oturan mehmanlarymyz men gapdarymda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşküniň ýokary derejeli artisti, solisti, Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayramgelliýew otyr. Ine oň aňary ýanyna Maya Kuliyewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň yekelikde aýdym aýtmak kafedrasynyň professory, Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garyagdyw bar. Magtumul adyny Milli Sazly Drama Teatrynyň rejissöri, Türkmenistanyň sunugatda at gazanan işgäri Aýnazar Batyrowma. Ine Aýnazaryň aňary ýanyna bolsa, Maya Kuliyewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň estrada sunugaty kafedrasynyň uly mugallymy, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiyewma. Ine menden beýlede bolsa, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşküniň ýokary derejeli artisti, solisti, Türkmenistanyň halk artisti Gülnar Nuriýewa. Şeýle-de Maya Kuliyewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň sazyň taryhy kafedrasynyň müdiri Bahargül Yakubowa da bar. Oň aňary ýanyna bolsa, ýanky adagdalan ýokary okuw mektebiň saz molumy kafedrasynyň molumy Türkmenistanyň at gazanan artisti Bibi Cemal Amanowa da bar. Şeýle-de bugün gepleşigimiziň dowamyny edýär adamlar. Maya Kuliyewaň goýup giden milli mirasy hakynda söz açylyp, oň öz eserlerini öwredip giden şägirtleriniň ýerine ýetirmegine de ençeme aýdymlar diňler. Olara bolsa gepleşigimiziň dowamyny sadanlarlyk edýärler. Kamera ansambly kafedrasynyň uly mugallymy, halkara beýatleşigiň laureaty Stella Faramazowa bilen Igor Jorakulov dağlar sadanlarlyk ederler. Hememini bizden beýlede oturanlar Maya Kuliyewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň aýdymsaz toparanma. Birek hoş gördük gepleşigimizde. Atagellaga gepleşigimiziň ilki başyny siz başlap berseňiz, şular ýaly türkmen halkynyň dürli uguruny, ruhu hemem madda gymmatlykları bilen bilelikde alanda Türkmeniň medeniýetine de, edebiýatyna da, saz sunugatyna da öz boluşly ýyz goýup giden ençeme taryhymyzda adamlar bar. Olaryň eden işleri şu döwürde aýratynam olara ýüzlenilip, täzeden öwrenilip ýene-de halka ýetirilýär. Ine mehriban arkadagymyz diýär, beýik eserleri döreden adamlaryň hemem şol beýik eserleriň öňüne biz baş egýäsdiýär. Edip arkadagymyz ilkinji nowatda öňüne baş egerlik eserleri özü döredenden soň döretmekligiň lezzetine de, döretmeklik sunugatyna da iňçilik bilen düşünüp, hem döretmeklik sunugatynyň jepatyna da düşünýänligi üçin edip arkadagymyz inerşi döredüjülük älemine edilýän işleri aýratyn sarpa goýýar. Biz bugün Maya Kuliyewaň doglan gününiň 100 ýyllyk münasibetli ýygnanyşdyk diýmek, adamyň gadryny bilmeklik üçin döwri gerek. Şu zatlardan söhbet ilki başlasaňyz. Sunugat köp taraplaýyn köp taraplary bar sunugatyň. Her bir adam
özünün uğru var, her kimin öz yolu var. Yurdumuzda Türkmen şahsiyetleri var. Geçkiden beyik bizim şahsiyetlerimiz var, halifalarımız var. Şolaryň içinde Maya Kulina da öz yolundan, öz uğrundan biz için bir şahsiyet bolup dur. Maya Kulina'nın adyny bizim hormatly prezidentimiz ebedileşdirdi. Bizim Türkmen Milli Konservatoriyamyzyň adyny dakdy. Biz oňa begeniyat bizim kardeşimiz şolar ýaly beýik okuzaýyna adyna daklandy, biz begeniyat goýanýar. Ama görýän Türkmen halkynyň sunugatyny da goşan ägirtlerimiz var da. Ýa-ni Nuri Halmaýmedow, Güli Muhadow, Alty Garlyýew, Medeniýet Şahberdiýewa, her kim bärde öz uğrundan gaty beýik şahsiýetlerimiz var da. Men özüme Maya Kulina bilen kän ýyllarda sahnada işleşdim, aýdym aýtdym. Saat sallyk hawa. Ýa-ni Hydyr Allahnur diýip bir beýik şahsiýet bardy. Şonuňdan ýol başçylyk etmeginde biziň opera baletimiz gülläp ösýärdi. Ol döwürlerde dünýäň ähli ýurtlarynyň danym operalary goýulýardy. Her dille goýulýardy. Rus dilinde, İtalyan dilinde, Fransuz dilinde hem danym Türkmeniň milli operalarym danym gidýärdi. Daňatar Öwedów diýip bir beýik kompozitorymyz bolup geçen Türkmende hiç satben deňe bolmajak opera bize ýadyp berip gidipdir. Şol operalar, ýa-ni Leyli Mecnun, Şatene Mari, Zöhrü Tahir, Türkmen operaları umuman şu görülýän operaň aýdymçylarynyň hemmetini terbiýeleýän şol operalar. Operaň aýdymçy diýmek gaty bir çylşyrymly aýdym, ol bagşam däl, ol estradny aýdymçam däl. Opera diýilýän ony okamasaň bolanok. Biziň Maya Kulina adyny Milli Konservatoriyamyzda yekelikde aýdym aýtmak kafedrasy bilen vokal öwredýän bir kafedramyz bar da. Şonu terbiýelenýär, şu görýän ýaşlaryň talepleri hemmeti bularyň danym arzugy, maksady opera aýtmak, aýdym aýtmak biziň kafedramyzda öwredilýärdi. Ses goýulýar, sesini dogry demini dogry almak, ýa-danym ýa-ni aýdylýan sözleri A harpyny nähili aýtmaly, O harpyny nähili aýtmaly, U harpyny şu atlaryň danym çylşyrymly inçe sırları var. Ol dünýäň ýüzünde, ähli ýerde, Italiýada, Fransiýada, Ýewropada, dünýäň ýüzünde hemme ýerde aýdymçylaryň arzuwy şol ýol. Oňa Italiýada belcanto diýmek gözel ses, gözel aýdym aýtmak diýmekdir. Biz näme üçin ymtylýar şu zatlara? Şu ymtylýanymyzyň sebäbi dünýä derejesinde şolar ýaly mektep bar. Maya Kulina'nın adyny göterýän biziň konservatoriyamyzda başga da uğurlardan bar, kompozitorlar bar, saat gurullarda çalýan taliplerimiz bar. Her urdan umuman uğurkän da biziň konservatoriyamyzda. Şolaryň hersinden danym zehinli ýaşlar çykýar, saat öwrenjiler bar, aýdaly vokalistler bar. Hemme urdan danym ýaşlar terbiýelýär. Biz garaşýas, ullakan beýiklige garaşýas. Bärde görýänmi, adamyň okuwçy talip bilen özüne bagly zatlar gatykänne, talip bilen özleri tebiigi sesini tapyp, şonu dünýä derejesindäki vokala öwrenip, onu bol hökman bir gapdalyna durup danym öwretmeli, elmedama o talibiň özüne üşük bolmaly. Bir näçe kitaplar ýazylgy dünýä derejesinde. Şu kitapları okamaly, öwrenmeli, özüňi gözlemeli. Soňatyň hemme uğram şeýler. Diňe aýdym däl, diňe saz däl. Hemme uğruna da adam çyny bilen, ýüregi bilen berilse, o aýdymçylar bar. Şolary diňlemeli, öwrenmeli. Ýa-ni siz şey diýdiňizde, dünýäde bir mektep bar diýdiňizde, şol ugur boýunça. Indi şol mektebe Maya Kulinaň eden goşanyny, oň köp taraply sunugatynyň biziň taryhymyzda orta çykaran täzeçilligi. Siz özüňiz ýokary ustadlyk derejesine ýeten halipa, siziň garaýşyňyzdan Maya Kulinaň döredijiligi. Maya Kulina'nın döwri başga bolan. Maya Kulina Moskva konservatoriýasynyň ýa-ni studiýasyny okan, o taýda şo döwürde ýa-ni Güli Muhat, Şahberdiýewa, Maya Kulina ýerde bir näçe türkmen ýaşlaryny bärden uğradylar, ol şolaryň döwründe. Şeýdemden şo taýda okan, öwrenip
gelen Türkmen operalarına Maya Kulynanyň orny gaty belen Maya Kulynä Türkmen operalarına gaty gowy edip tanym aýtdy. Ol bizim häzirki ýaşlarymyza şol göndüden göni nusga bolup durda. Maya Kulynä öz döwründe altyarly filmlere düşdi. Maya Kulynanyň ilkinji aýdan aýdymlary bar, nusga hökmüne gali, aşawa takyny aýdymlary bar. Häzir çenni şu Maya Kulynanyň aýdymlaryny bizim gaýyrlanmaz aýal maşgalalar hemmede şoňa aýtmaga ymtylýarlar. Şeýdemden özlerini tapmak uğruna görüşýärler. Türkmen sanwatynyň dany belentligine men hemmedine arzu edýän çağlar, okuşylara, oglanlara, gyýylara bar maksadymyz hem şolary Türkmen milletiniň bir buýsonjy hökmünde sanwat döre gelecekde beýik sanwat döre diýenden ullakan anamyz bar. Köp sağ bolun yerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin häzir ýene de gepleşiň dowamyny aýdymlaryňyzdan diňläýberer. Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulynova
Öňkü atlandyrlyşy boýunça Ahal vilayatynyň Aşgabat etrabynyň Akdaşaýyk owasyny 1920-nji ýylyň 1-nji may gününe dünýä iňe. Hana şol görnüşde görünýän owa Maýa Kuliýewaň dünýä iňen owasy, Akdaşaýyk owasy. Maýa Kuliýewaň kakasyny Hydyrgulaga diýer ekenler. Oň ejesi ogul Şeker eje. Maşgalada Maýa Kuliýewa 6 perzendiň biri bolup dünýä iňe. İlki başta çağalygy ine şu owada geçýär. Maýa Kuliýewaň kakasy näsaglygy derarly ol juda ir aradan çykypdyr. Entek Maýa Kuliýewa has gidijekkä. Ol 7 ýaşyna ýetende bolsa, oň ejesi ogul Şeker ejede dünýeden ötýär. Entek çağajykka ene tasyndan mahrum bolan Maýa Kuliýewany öz doganlary bilen olary büzmeýindäki çağalar öýüne berýärler. Ine ol çağalar öýünde ençeme çağajyklar bilen bilelikde bir maşgala bir ojak ýaly bolup terbiýelenip bilim alyp başlaýar. Ony bir az wagtdan soň çağalar öýünden uly dogany öz öýüne de alyp gidýär. Ýöne halis çağalar öýüniň dünýäsini öwrenşen Maýa Kuliýewa ýene-de ýygyna çağalar öýüne gaýdyp barýar. Olar bilen bilelikde okuwny, ýaşamasyny dowam edýär. Bir täsin ýeri Maýa Kuliýewaň ojakda oňa dakylan ady hossarlar tarapyndan goýulan ad Mamajan bolupdyr. Ol aslynda Mamajan Kuliýewa ekeni. Ýöne çağalar öýünde oňa özü ýaly çağalar hemde terbiýeçiler Maýa diýip ýüzlenipdirler. Ine şeýdibem, Mamajan Kuliýewaň ady Maýa diýip ýörgünli ady öwürlükdir. Çağalar öýüne ykbalyny dowam edýärkä şol wagtlar Aşgabatda mugallimçilik mektebi bar eken. Ol mugallimçilik mektepde bilimini artdyrýar. Şondan soň bolsa ol Moskwadaky konserwatoriýaň türkmen bölümine de öz hünärini, bilimini berkidýär. Haçan uruş ýellaryny 1941-nji ýylda bolsa Maýa Kuliýewaň bilimi ýetek, alymy ýetek bolandan soň ony işlemeklige, işe çagyrýarlar. Ine ol şeýdibem ilkinji zähmet ýoluna da başlaýar. Maýa Kuliýewaň ilkinji ýerine ýetiren aýdymy Şahynem Garip destanyndan bolupdyr. Şol çeper höwesçiňleň arasynda garybym aýdymy ýerine ýetirende özüniň ilkinji aýdymyny ýerine ýetirişi hakynda ýatlamalarda şeýle galyrýar. Men ilkinji gezek sahnada aýdymmy eşdemde öz sesimden gorkdum diýip belliýär. Kemem şonu men sesim has uzaklardan özüm bana ýat eşdildi, näme tanış eşdildi diýär. İlkinji aýdan aýdymyny dören şol gorkusy özüniň zehini, ukyby, zähmeti, başarlygy netijesinde Maýa Kuliýewany bu sunnatyň ustadlarynyň biri Türkmenistanyň halk artisti diýen şeýle ýokary derejä ýetirýär. Ýergelende bellisek Maýa Kuliýewaň ilkinji ýerine ýetiren sahnada oýnan keşfi ol Zöhre Tahir destanyndan mahymyň keşfi bolupdyr. Ine şol ilkinji ädemler türkmen zenanyny bu sunwadyň ägirdi ustady derejesine ýetiripdir. Han şol Akdaş aýak owasyndan başlanan ykbal sadaja türkmen gyýdyny, zähmeti, zehini, ukyby netijesinde Türkmenistanyň gahrymany hemde teatr sunwatynyň şeýda bilbili diýen dereje çenli alyp barýar. Men çağalar öýünü terbiýelendim. Şo ýerde de 13-14 ýaşan çağalary onuň bir ýerik geçen o ýerde 7 ýyllyk mektepde. 7 ýyl mektebi gutaryndan soň başga bir uly mektebem ýok. Men şu ýerde bizmeň owasy diýilýärdi. Bizmeňim Akdaşy owasyna men eneden öňünýetim. Şol bir ýeriginde biz geçirmeli bolýan. Şu Aşgabatda şu wagtlar şu ýanky mollumçylyk uçilişide açylýar. Açýarlar bolýan moda eneli atalyk ýyllara bermeýärler. Emma şuň alaky ýanky çağalar öýünü gyýylar ýygnaýarlar. Onuň şu men bizmenden alyp geldiler şu 36-njy ýylda ana şeýdip
İlker şu yerde okuduk 3-4 yıl. Bu yerde de okanda da o atnam onun bir-birini de ıslanışık gidiyen onun doğun hükümünü bir yıl bir-birini ödümüdüm yaştaş boydaş diyen yali. Şeyde onun hemen şu tayda da şu yankı molumçuluk uçilişinde de onun sesini de barlap şu yankı has bu gıyırlankıdan güçlürek onun bir hili Türkmenin labadına yakınırak aydıp bilen Türkmen aydım. Men şuun kun yadımda şunu hoş geldin garibim aydıptım men. Bayraklar veriyadılar herimde bir koynokluk mata veriyadılar. Qarşol tungoda bir hili hüvesemedi geleceğin tungotta şu aydıma da ullokan baha verilecek eken diyen bir hili ite bollu. Moskvada da Türkmen bölümü var, konservatoriyan. Anırda da oğlanlar var, başka millet kıyılar var, onun Türkmen yok. Onun şu taydan direktörü eliptir, kıyıl gözlemeği. Kıyıl gözlemeği öyle de sonuna deyiptirler, şol hora varsanız 2 tane o sesilce kıyıl vardır deyiptirler. Anna ula Anna Kuleva, Maya Kuleva deyip. Onun olur gelen vaktan edil şu vat Anna Kuleva ovalarına bir sırkı var deydim ya, bir da deyip gitti. Gitti öyle şu hor dinlediler de bir men aldılar. Onun benim yok yeködüme gidecek gel Moskva dedim. Moskva men ömrüme görüm ok nehil Moskva gideyim. Inni Anakuliva'da gelince bular karışacak değil. Şunun için yeni kıyılan içinden adul orada var deyip 2 medallar ve onun konservatoriya gittik. Men okuva gidip barıp şu yerde okap yiyorum dedi. 1 yıl 2 yıl okanımdan son Tomskı deyin çalışa geldim olin aşağıda Maya kim ol okuyan, ne okuyan dediler. Aydım öğretiyorlar diyen. Gelecekte bir tiyatro açılmalıymış. Şu tiyatro aydımçı olup bir işlemelimiş. O nehil tiyatr aydım bilen. Bizim uçurun görmedik, eşitmedik de adamı yani opera, balet diyen tiyatr. Söhbeti muradaga sede geçirmekçi. Biz maglumatlardan okuyasam, öwrenýäsem, şu sunugatın wekilleriniň görüňlerinden bize aýan siz özüňiz Maya Kulevanyň maşgalasy bilen bilelikde bir näçe ýyl has taky gaýsak siz olan garnaşy, ony Maya Kulevany ýan ýollaşynyň sunugatyndan üzüňe gözüňe getirip bolanyk, şonu belli bir tarapyny alanda. Ine Türkmenistanyň halk artisti Hoca Durday Naýfyň jigilerinden, inilerinden ekeniňizde. Gara şol hojaga siz ýakyn bolupsyňyz. Döredijiligiň şol maşgalada gaýnap, joşýan her hili sırlarynyň bir arasynda bolup, bilerek sunugatyň söhbetini edip, bile işläp, gara şol döwürleň bir maşgaladaky ýatlamalaryndan hem halkymyza ýetirsek, çünki bu aýdylýan zatlaryň köpüsi çeşmelerde berilen halkymyz okap bilýärler, köpüsi ýazgylarda bar, ýöne halka ýetirilmeýän, ýazylmagan galan maglumatlar bize has bir ýakymly hem täsirli. Doğru täzewir. Opera sunugatyna ýokary ustadlyk derejesine ýeten Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulevanyň güdüllük doglunluğunu beriler. Şu davara gatnaşyma men özüme bagtly duýan Maya Kuleva diýilende opera sunugatyna ýygallaran şahsiýetleriň biri. Ol diňe Türkmen dessallaryny aýtman eýsem, ýa-ni Ataýaly Halipa da aýtdy, Rus operalaryna Yevgeny Onegiň operasyna Çaykovskiň Tatyananyň ýerine ýetirmegi ýa-da dogolluk döwletleriň Uzeyir Gajybekowyň arşynmalanan operettasyna Gulçahranyň keşbini ýerine ýetirmegi şey diýmek bilen Maya Kuleva operasynyň içine gaýnap gelen. Bu zatlaryň hemmeden iterge berýän sahna ustady bolmana, halipalar sunugatyň sütülleri, Türkmenistanyň halk artisti, Magtumul adyna halkara bayragynyň eýesi, kompozitor Daňatary öz bilen işlemegi, Türkmenistanyň halk artisti Hıdar Nurov, Türkmenistan halk artisti Nur Muhatov, Türkmenistan sunugatda atganan işäri Mehne Meredow, Melik Kulu Keppanov, şeýle sunugatyň sütülleri bilen işlemek, şol Maya Kulevanyň şeýle beýik dereceleri yetirdi. Maya Kuleva diýilenler, şonu Türkmenistan halk artisti Hoca Durdy Naýf bilen gödögüne getirmelik mümkin näl.
Çünkü sebäpdiýende 1941-nji ýylda ilkinji opera açylanna Zühre Tahir operasyna Zühreň keşbini Maya Kuliyeva Tahir'in keşbini Hoca Durda Annaýew ýerine ýetirip soňra Leyli Mejnun operasyna Leyliň keşbini Maya Kuliyeva Mejnun'un keşbini Hoca Durda Annaýew Şahsenim Garip operasyna Şahsenim keşbini Maya Kuliyeva Garip'in keşbini Hoca Durda Annaýew Göroglu operasyna Görogluň keşbini Hoca Durda Annaýew Ağaýyň keşbini Maya Kuliyeva arşylmalanan operasyna ýaňy aýdyp geçişim ýaly Eskerin keşbini Hoca Durda Annaýew hem de Gülçahran keşbini hem de Özbek operettalarda Maysara operasyna da şol Maya Kuliyeva Anna Kuliyeva Şahberdiýeň buların hemmesi bir dogan bir bolup bir sunugata bir döwlete gulluk edipdirler. Şoň üçin Maya Kuliyeva ol dogrudan ol yaşlykdan öz ömrüni, manily ömrüni şu beýik sunugata, opera sunugatyna bagşladan adam. Bir zaten täze uruşdaýdy aýtmaly zat 60 yıl Maktumuladyň Türkmen Döwlet Akademik Opera Balet Teatryna girip çykmak bir ýerde Zähmet depterçesini diňe bir 60 yıl bir edarada işlemek ol uly bir bagt, uly bir sarpa, ol uly bizim üçin mektepde. Şol ýaly şol hakyky dogrudanam şol zatlary bileňne şol adamyň bary ömrüni şol opera sunugatyna oýan adam diýip düşünmek bolýar. Sebäpdiýende men näme Maya Kuliyeva Hoca Durda Annaýew Hoca Kaka diýendi men Maya elneje Hoca Kaka 17 ýaşynda men şolaň gapsyny. Hoca dädem Maya elneje aýtma bilen sen şu Seyit Nur ataňan ýegerimiň ýanyna bar, sen gowusyň bar, sen keşpiň bar diýip şolar men şol sunugat ýoluny iteren adamlar. Maya Kuliyeva ol diňe sahnada däl, diňe bir durmuşda däl, öýde ol halk artistlerden, kahramanlardan öýde bir şeyle bir eli süýüji bir naharlar edip, şeyle bir gelim gidimli ol kapı el mıdamı hiç sen yapılanak. Anna Kuliyeva, Maral Gulmamedova, Durdumurat Karacayev, Habib Mehmet Yarıp, Muhammed Mehmet Yarıp, opera aydımçıları el mıdamı şu kapıda gelip şu tayda dürücülük, diňe teatrda däl, şol öýüň içinde de dowam edýärdi. Men şu zatlary özüme şu kabul edip şolaň aýdýan türleri jikme-jik, olaryň altary bilen işleýişler, olaryň daňatary bilen işleýişler, olaryň şol sahnada ýerini ýetirýän keşpleri, türkmen operalary, rus operalary, italyan operalary, nemis operalarda şolaň ýerini ýetirişler, şolaryň opera sunugatyna bolan söýgüleri, opera sunugatyna bolan zatlar şol jikme-jik şu oturup hiç ýerde ýazylmadyk zatlar şu Maya elnejem şol aýdýat da. Mesele diýerdi spektakl oturýar, sen men howlaýan öýüňizde diýdi. Biz bolsak Altygarly, Kara Seyitli, Hydyr Allanur, Nur Muhot, Daňa Töröwe gelip howlda oturýardyk diýdi. Şol Zühre Tahir näme geçdi? Şunu şey aýtdyk belini, şunu halka yarady. Halk şunu öýürtürip kabul etdi. Soňundan seljerýän ekenler. Seljerip şu diýe, diýe gaýdyk diýende şol çoňulen teatr oturdy diýe. Emma biziňki diýe, ömürde gysga diýe şol durmuş bilen, şol teatr bilen, sunugat bilen ýaşamaly diýip aýdýarlar. Şoň üçin Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Şahberdiýeva, Roza Töräýeva, Ataýyl Amanow, Çahar Zapar Muradow, ol Atabäşim, Nuru Meret, Orad Murad Aman Muradov şol halipalardan, şolardan öwrenip, şolardan alıp, olaryň halipasy bar, Altygarly, Daňa Töröwe, Mäli Kuly Kepbanov, ya Lushin ne, Lapatkin ne, şolar şo zatlar şol halipalara şeýle beýik derejeye ýetiren, şo beýik sunugaty ýetiren adamlar. Şoň üçin olar hiç ýaltanmaly bilenak. Zühre Tahir işlemdi. Türkmenistan Halk Artisti Gülnar Zühre'ni men Tahir oynadym da. Nurum Hot bilen geçdik 3 tagat. Hem merkim dargady diýdi. Murat Qally Hoca Kakam. Qal sen nidi? Sen nidi? Edýän zadyň öz gowunyň ýetipdi oýnaýan ýaly bärden gaýdan nidi? Sen ni sahna çykdyňmy? Sen Muradym däl, sen Tahir, sen İl Murat, sen Garip, sen kömek diýdi. Şo zady hiç bek belledi. Sen sahna çykdyň, sen dinleýiji, sen dinleyen ariyanla sen Tahir'in ariyasından ya düet Leyli Mejnun düetinden aydışıktan ya Zühre Tahir ya Şahsenim Garip aydışıktan şu lezzet alıp gitmeli. Şu diye şonuna diyen diye çeken zahmetin alan okuun alan hemme ilmin dirijörden rejissörden halipalardan anladın şonuna diye cüpüne düştüğü olur diye. Şu zatlar büyük mektepte Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Medeniyet Şahberdiýeva,
Maral Gulmamiye'de olur medeniyet güllerini Moskva gidelerine şonu uli yığınaklar dağılına şu taydı çıkış ederlerine olur dünya Türkmen kompozitorların eserleri der. Eğitim ehli yani Atayeli Halifa'nın aytışları Rus kompozitorların eserleri, Niemiz kompozitorların eserlerini, İtalyan kompozitorların eserlerini yukarı ustadlık bilen yerine getirýärler. Şoň üçin 1952-nji ýyla Maya Kuliýewa Türkmenistan'ın halk artistlerinin beýik adamy nasip bolýar. 1955-57-nji ýyllarda ýene şol Türkmen medeniýet sunugatynyň Moskwa gidelerine halk artisti berilýär. Bu bolsa dünya Maya Kuliýewa däl, eýsem Türkmen halkynyň, Türkmen medeniýetine berilen uly baha diýip düşünýär. Türkmen zihinine berilen baha. Türkmen zihinine berilen sunugat bolýar. Şol beýik derejede yetiren üçin, şonu iň bärkide dünya medeniyet gülleri olya gidiyatine Kipre gittik şol Atayel Halifa'da gittik Kipre şol Dünya Opera Aydımçıları Festivali olya Gülnar iktapar gitti men gidenine şo tayda Kırgızstandan gelen Ereli Opera Aydımçıları yaş ulu adamlar dedi näil şo tayda maýkylyda näil jany sagmy diýip aýdýarlar. Nire barsagam dar Kırgızstana barsagam ya şo Kiprde de soraýarlar maýkylyda näil Şahberdi we Anna Kuliýewa näil şolar bilýärler. Beý diýmek bilen şolaryň hakyky dogrudanam opera sunugatyna berilen beýik ustadlyklaryna şo ýaly baha berilýär. Her bir milletde onuň beýik sunugaty bilen onun beýik şahsiýetleri bilen, Altygarly bilen, Nurhal Mehmet bilen, Baban Nany bilen, Artykçaly bilen, Tonu Murady bilen, Sabir Ataýew bilen tanalýar. Ine opera sunugatyna bolsa da şol Maya Kuliýewa uly bir izgallaran. Ine biziň şu bir karar döwletimiziň bagtyar zamanatyna mehriban gahrman arkadagymyz şu täzede öwüşgün operamyzy bir täzeden dikeltdi. Simfoni orkestrimiz täzeden dikeltdi. Türkmen döwlet horuny täzeden dikeltdi. Bu bolsa edit arkadagymyzyň öz medeniýetine, öz sunugatyna, öz operasyna, öz beýik şahsiýetlerine goýýan sarpas edip düşünýän. Şol Türkmenistanyň gahrmany diýen at bermek, Türkmenistanyň Milli Konservatoriýasynyň Maya Kuliýewanyň adyny dakylmak, ol edit arkadagymyzyň şol Maya Kuliýewaň sunugatyna goýýan uly sarpas edit arkadagymyz her bir zatda özü görüldü bolup, haýsy bir zatda bolsun bir aýdym aýtmakda da bir saat çalmakda da bir goşgy ýazmakda da bir kitap ýazmakda da bize görüldü bolup durda. Şol edit arkadagyň ýazan şol kitaplaryndan biz uğralyp şol biz öz durmuşymyzda şol ýaşaýşymyzda gelecekki nesillere, ýaş nesillere, mektep okuwçylaryna, talip okuwçylar şo zatlary biz düşündirýär. Çünki edit arkada bize görüldü bolup, halipe bolup dur. Şoň üçin Maya Kuliýewa şeýle uly sarpa goýup, şonu beýgelden üçin men hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýan. Yürekden çykýan joşgunly sözler aýdyp berýäňiz, wakalar bilen baglanyşykly. Şoň ýygyny aýdym bilen dowam edýäň, özüňiz ýerine ýetip berseňiz. Häzir bolsa Nurhal Mehmetowyň sazyna saýlyň sözüne geler diýen aýdymy ýerine ýetirip bereň. Köptüňizden nedir hobi yumruları Yapıktın görmedin Zahili cümrüler Seher vakti tayran totuk yumruları Tayraya tayraya Nel bilen gelir Karşımızdan gelen sağol juvanları Feryanı bölünler, koşulup bir bölük
bilen gelir Kıydı bilen gelir Kıydı bilen gelir Yine söhbetimize devam edelim. Muradağa ýa-ni siz gurrunuzda şeýle öňkü halipalaryň en çemetini sanap geçdiňiz. Şolaň öz boluşly mektep döredip gidendigini aýtdyňyz. Inni Mehriban arkadagymyzyň bize ünleýän bir uly zatlarynyň biri şol aňyrdan gelýän şol mektep bar, nusgaw mektep. Şonu ýygyny üzmeýän gelecek nesillere geçirmek. Ine bizim gabat karşımızda da öz şägirtlerimiz otýar Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talepleri. Ine şular bilen, şol aňyrda kemale gelen bizim ustatlarymyzyň goýup giden mektebiniň arasynda ine şu oturan adamlar bar. Hut siziň özüňiz şonu üzmeýän, şol ýoly geçirmeli halipalar özüňiz. Durmuşda bu urda en çeme işleri durmuşa geçiribemýorsuňuz. Şol işlerde hemmäňize bizem üstünlük arzu edýärse ýene de söhbetimize dowam etmekçi. Maya Kuliyevanyň köp taraplaýyn zihini hakynda. Men şu ýerde bir zat aýdasym gelýär. Döredilen eserler hakynda söz açylýar şu wagt. Men şeýle pikir etýän Maya Kuliyevanyň diňe berilen dogo terigi sesi bara. Şo sesiniň özü bir terigatyň döreden eseri diýip men şonu aýdasym gelýär. Ine diňe aýdymsa sunwatyna oň ýanglanan owazy siňdiren zähmeti eserleri däli köp taraplaýyn ugurlary teatr kinosyny watynaky goýup giden ýolunyň özüni hem aýratyn aýtmaklyk zerur diýip hasaplaýar. Maya Kuliyevanyň şägirtleriniň biri aýnadar size geçirýär söhbeti. Çok sağ olun. Şu diýen gaýdyşyňyz ýaly bir ykbala ýetikde ýa-ni ses owazy. Şol sesi owazy bilen Maya Kuliyevany meşgul bolup ýörenim orta şol şu derejeye ýetip bile gaptalynyň şol kinosynyň oduny baş goşup kinosynyň oduny düşmekligi ýa-da operasynyň oduny rejissura bilen meşgul bolmagy. Men ykbalym bilen şol ýola baryp şu Maya Kuliyevanyň şägirt diýen ady eý bolmaklygy meşgul etdi. Halipamda gowurýanlar tuğu ýat geçse bar. Ädim hemme zatlar ýadynda bek saklaýar. Jany bilen işlenenden soň şoň üçin şu zatlar aňynda saklaýar. Maya Kuliyevanyň bir gowy sözi bardy. Meni Mehriban arkadagymy çaňyp kakybarly diýdi. Hakykatdan hem şeýle Ullakan halipany täden galyryp ikinji ykbaly başlatdy halipany. Şol ykbaly meni şu beýiklige getirdi. Şol ykbaly Türkmenistanyň gahrmany ýaly beýik ady eý bolmaklygyny getirdi. Şol ykbaly şol ýaly şägirtleri döretmekligine getirdi. Operasyň oduny Mehriban arkadagymy tarapyndan täzeden badarga berilenden soň Şahynem garyp ýadyňyzda bibi Şahynem keşmini ýerine getiripdi. Ategillar Evler Hojaň keşmini Ýylmurad Palowga aýdyp berýär diýen soň üçin ýadymda Murad ağa sadatdan emmesi. Soň Leyli mejnuny ýoklutar umman düzüm bolup ene şu küne çelli neje oglan operasiýa goýulýar sahnada şu wagt. Şu zatlar aňymda goýup şol eserlerde tutup alıp milli opera döretmekligim aňymda goýup giden Maya Kuliyevanyň. Özüň ýaky näçe erjel bolup da şururdyň eserlerini aýdap millilik kalbynda durdy. Ýa-ki Murad ağa aýdyşýaly, Murad ağa ýa-ni diýip oturýan ýadyma düşdüler şu öýüne baranda sen haçyň geljek diýetdi. Ene ýetip barýan sen gelmeseň mahym naharyny goýjak diýär. Şoň üçin çatdyrak gelip diýip her çağalarynyň atlaryny şu operaň eserleriniň gahrmanlarynyň atlary da şu taýda bar. Ene öz sunwatyny şonu dowam edesi gelýär. Şol zihinli zenanyň sunwatyna bolan sarpasyny nesil dowamatyna da geçirip ebedileşdiresi gelýär. Ýa-ni gaýtsaýar Murad ağa şu taýda öýü baranda da ol ýaşaýysy, şu eserdäki ýaşaýysy, şu teatrdäki ýaşaýysy, muman öz ýaşaýysy bilen goşan adamlarda. Aýratyn ykbal ýöredilen şol saat, opera, kino şolaň ykbal şol. Jadyly Dür diýilen film alındy 43-nji ýylda. Şol elbetde şo film biziň sunwatymyzyň ýaňy düýbüniň tutulan drama öň bar eken Mollun Epet teatry. Emma şu tadyl sunwatyň onuň ýaňky aýdymçylaryň, tanpet edýänleriň döremegini şu filmiň elbetde oynan rol gaty uly. Sebäbi şu ýerde Anna Kuliyeva da bar, şu ýerde Ýolaman Hummaýew bar, şu ýerde Maya Kuliyeva da bar, onuň alty garlym bar. Şu gara diýene şu könüji tadyl sunwatyň düýbüni tutan adamlar şu ýerde özleriň birinji ädimleri diýen ýaly.
Mehriban adamlar, inni bolsa biz öz işimizi Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuleva adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyndan dowam edýäs. Maya Kuleva öz ömrüni Türkmen sungatyna bagş eden Zenanna hakynlaşyp biziň studiýamyza gatnaşyp oturan mehmanlar giň işleýini görüň edip oturýarlar. Mehriban arkadagymyz Türkmen halkynyň taryhyny, durmuşyň durly ugurlaryny, Türkmen medeniýetine de, sungatyna da, halk hojalygynyň durly ugurlaryna da goşan deden, aýratyn watan üçin hyzmatyna gaýgyrman ömürlerini watan ýoluna bagş eden adamlaryň atlaryny ebedileşdirmek işlerini inni ýaxşy ýörelge öwrüp dowamly alyp barýar. Türkmen sungatynyň durly ugurlaryny öz bolşly ýyz goýup giden Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulevanyň ady ineşi Türkmen Milli Konserwatoriýasyna dakylly. Taky gaýtsak, Mehriban arkadagymyzyň öz tagallasy bilen 2019-njy ýylyň 2-nji martyny Maya Kulevanyň ady hormatlanyp ebedileşdirmek maksat bilen ineşi ýokary okuw mektebine dakylly. Ýadyňyza düşýän bolsa 2019-njy ýylyň iýul aýynyň 5-ine hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň giň işleýän mejlisini geçiripdi. Ine şol mejlisi de Maya Kulevanyň adyny ebedileşdirmek maksat bilen ýene-de ady dakylan şu ýokary okuw mektepde oň hormatyny muzey döretmek barada tapşyryk beripdi. Ine 2019-njy ýylyň 30-njy awgustyny Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulevanyň hatirasyny ineşi Maya Kuleva adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyny ýörýte oň hormatyny şu muzey döredildi. Hana görnýändir ýadgydan Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulevanyň muzeyi. Edid adamlar, şu ýerlere gelende Türkmen sungatynyň durly ugurlary boýunça ýyz goýup giden adamlaryň hataryny aýratynyn biz Maya Kulevanyň doglan gününiň 100 ýyllygyna bagyşlap şu gepleşigi taýýarlap ýörkäk. Maya Kulevanyň ömrüniň döredüçiliginiň biziň taryhymyzda goýup giden ýyzlaryny bir ýyza seredip okap, çeşmelerden, maglumatlardan, oň döreden eserlerinden Maya Kulevanyň owazy gara şol ykbaly sungat ýoluna baglanan Zenanyň şu ýerlere gelip gulagyňa oň sesi eşidilmeýän durmazlyk mümkin däl. Bu muzeyde Türkmenistanyň gahrmany Maya Kulevanyň ömür döredüçiligi bilen baglanşykly, döreden eserleri bilen bagly, oň durmuşda ulanyn zatlary bilen baglanşykly ençeme muzey gymmatlyklary ýerleşdirilipdir. Ömrüniň dürli pursatlary bilen baglanşykly alynan suratlar, ýazgylar, oňa şu ýyllar içinde eden işleri üçin berilen syýla, serpaýlar, hormatlar bilen baglanşykly resminamalar, döreden eserleriniň görnüşleri, ýazgylary bu ýerde ine Maya Kulevanyň ömrü bilen dörejil bilen baglanşykly ençe mazatlary gözüň bilen görmeklik mümkin. Şu ýerde döredilen muzeyiň
ayratin ähmiýeti bar mehriban adamlar. Bu sunuwa dojagy, bu ilim, bilim ojagy, bu yerde Türkmen medeniýetiniň sunuwatynyň dowamatyny dowam edip, öz zihin başarnyklary okuýuplary bilen geljekde ýene-de şol ýollary dowam etjek, Türkmen halkynyň taryhy ýazyljak, şol altyn gatlara goşandyny goşup biljek ýaş hünärmenler taýýarlanylýar. Ine olar üçin Türkmenistanyň gahrymany Maya Kulewanyň muzeyi uly mektepdir. Begen ýazadım Mehriban arkadamynyň badalygy bermegi bilen operasyny oldy täzeden galkyny şol ykbala goşulyp şolar ýaly halipaň şägirdi bolmak bagtyna eýe boldular. Maya Kulewna bilen bile işleşmekligi bir zat itergi berdi. Men Maktumul Adnak Munisal Drama Teatrynyň başarysy Maya Kulewna da gelip halipalyk etmeli. Şonu ýa kaýsy bunuň öýüne çagyrýar. Gel, men sen eserlen görýän Harman däliňem gördüm. Bir ýaşaجyk gyz barda bir oýun oýupsyň onam gördüm. Sen gel öýe, men sen bilen täzeden gurulmaşyk geçirjek dip. Şonda öýe baryp syjyna harlardan ip oturkak, operasyny gody barada kän zatlar gurulum berdi. Ýöne rejissura bar, ýa kaýsyny aýdymçy bar, vokal aýdymçy bar, estrada aýdymçy bar, halk aýdymçy aýtýarlar. Ýöne ol operasyny godyň rejissor bolmakly ol aýratyn bir kär ol. Maya Kulewa diýilende men şonu nähil gözüňme getirýän, şo Ustat Zenani madama esker eşigi geyine watan hyzmatyny taýýar duran dogumly adam ýaly gözüňme getirýän. Siz oň bilen bile işleşen adam, döredijlikde ýüze çykýan häsiýet aýratynlyklar bar aýsaňyz. Diýilen wagtynda gelmeli, adamlar garaşdyrmaly, onda da rejissor diýilen adam. Öýüne baryp alyp gaýtmaly wagtynda men tähejek ýa galaýsam taýygy meni ýedimde. Oglum näme beýtdiň sen? Men haçak giýip oturşum diýip ondan kaptan bilen goşup gaýtdy. Gaharlanan okdymy? Gaharlananny istemok, ýöne käbir sözleri sana diýýärdi boli şu gaharlananny käýände gowgorardyň. Sebäbi gaty gelip batýardy adama. Ýerlikli, täsirli sözler aýtýardy bolin, şol janyňa batýardy. Şoň üçin ýer barmagam, öwrenlik wagtynda gelmekligim, öwrenlik öýdi başyndan başlap görüp şu gapdalla tenor bilen soprano oturýanlar, şolary kömek etýärler, bas, baritonlar, altlar oturýanlar diýip sesem bölünýän eken. Dramada uzun oglan ýede geç, kelti oglan öňe sözüň görüp durýan bolýanmasa o taýda ses boýunça bölünýärdi köp. Mektebi ýetdikden anna. Ýöne bir ýatdaşym gelýär, işden kän wagtymyzda esasy zat gürüňdeşligi etýär biradaga doğrudan biri. Sebäbi iş saatı birden, ene haçanda bir 50-nji ýyldyň ýak dekada, 57-nji ýylda dekada gidilmedi diýär. Ýa kaýsymyaly şol ýatdy garşyna da haýran galar. Şeýdip oturup bir topar zatlar maslahat berýärdi. Tunoda ullakan hormat goýup Mehriban arkadamy, halipamy ýene bilerek ýatdy ýalygyny. Tunod usatlar şeýle awry hemme nesip etsin. Halipamy ýatdar, ýene ýatdar, onuň ýollaryndan ýene döýrer. Şol operasyony odunda da ýaşlary gelecekde täze oğlan gyzlar çykarmaklyga itergi berer. Men aýdardym diýen senden ýekje haýyş. 3 operadan soň men gapdarym rejissor bolup bermeýän dowam et. Maktumul operada özüme tapşyryk da şeýle. Her operada mümkin bolsa oğlan gyzy täzeden çykarjak bolgun diýip bir tapşyryk boldy da maňa. Şu ilmadama ýadyna Maya Kulewaň aýratynlygy. Maya Kulewa diýilen adam ol hakykatdan operasyony ömrüni beren adam. Ol Maya Kulewa diýilen adam Hoca Durdan Naif, olur ýadamany bilen aklydylar. Şol haýsy keşp bilen işlerini, Gulnar bilen işlerini, Şatenem keşpini, Şatenem garipde Leyliň keşpini, Leyli Mecnun, Dökre Tahyryň keşpini dök. Hemmetinde şonu jik ödi şey dip, Gulnar, men şeýle aýdýadym, men şeýitneme diýdim, dron ýerine seretmen. Ol ýady sahnadakan eliňi şey diýäňiz diýdi Maya Kulewa. Ol şeyden yok garawatyr. Men şey ýigren ýanyp elin şeyden aýtma gerek gelim ýigren şeýle gerek etme. Ya tahirden men atam men Mecnun'suz ýaşap bilemem. Meniň bary ömrümiň manaty Mecnun men ölüme taýýar diýip şeýle gözü bilen agyň bilen sen duýmaly ataňy sen şeýle söýgü üçin garabaşyň ortaga goýjagam diýdi. Şu Maya Kulewaň şu terapi men ömrüm ötünce men şu ýatdan çykmaz. Dünýäň bilen ortaga goýup ýerine getirmese, şonuň bir murada eliniň häsiýetçigi bar da şeýip oturup. Onuň indi näme diýerine garaşýan bolyn, aýdar başagy bolar, ýa kaýsyňa ýüzde görkezek kul elini ýa goýjam men başagy bolar. Şeýip oturup, näetdim Maya Kulewa diýip, ay bolýar da diýetdi. Şonu näerdalygyny gaty aratykmasy etmez o. Bir halamaýa da şu diýadym atarlygynda.
köprek ellerini hellewledi berse, onu ay halipa düşündürecek. Yok, gözüň bilen düşündür, sözüňde aýdyp dura. Sen sözüňde aýdyp duran adyň manasyny bir düşünýärmi? Şoň manasyny sen aýdyp ber, arka eliň öz ýerini tapar diýip, şoň bir manaly gok sözlerini diýär. Yine täze ulştaýdy bir kızık aýtmaly zat. Maýa Kuliyevna diňe opera aýdymçy, diňe halipa, diňe bir beýik ustad bolmak bilen däl, ol aýnadyr dogry aýtdy. Ol rejissorluk, şu ömrüniň iň soňky demine çeli şol denan diňe opera sunuwatdy, beýik sunuwatdy. Türkmen sunuwatyny şu bir elini bir kiçik bir ucupsy-da bir zat etse şonu bir uwanyp, meni şu ýaşadan biziň edip arkadagymyz, men şu ýaşy täzeden jan veren hormatly prezidentimi diýip ahlap aýdýatdy men. Men ogly alyp öýrýärdi. Ol şol mydam şeýdi aýdyrdy. Men beýdimek bilen Maýa Kuliýewaň şol öz mehriban arkadagyny bolan söýgüsi, hormaty, şu operasyony otun dikelden üçin, Türkmen döwlet horuny täzeden, Türkmen döwlet simfonik orkestreden beren üçin Maýa Kuliýew edip arkadagy gören uçajak bolup, şu zatlar käwet ýatlayan Vatana söýgü var yüreginde. Vatana bolan söýgü. Ana vatan söýgüsem näme? Ýankyýaly ähli milli gymmatlyklaryň dürli ugruna bolan söýgüni ol özüne jemläp saklaýar. Başka yana ömrümünü yar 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 Sen gelinçen galar özüm yolunda Buna çar yarını unutma Anzacma yarim Zenanlamada geçireyin. Ine halipalan käbirleri belleýär, opera sunuwat hakynda söz açanlaryny. Opera bu aýdymsaz sunuwatynyň gaýmagy, näzik zat, oňa nähili çemeleşeňde de özüni yitirmeýän saklar ýaly. Şol halipalar juda jaýdar belläpdirler diýip düşünýän. Ine şol sunuwaty da erk edip bilen ýokary ustadlyk derejesine ýeten Maýa Kuliyeva. Ine size geçirýän söhbeti siz özüňiz halipa şu öz akbalyňyzy baglan sunuwatyňyzda öz boluşly ýoluňyz bar. Siz öz döredijiligiňizi Maýa Kuliýewaň zähmetini görýäňizmi? Görýän, her gün görýän. Näme? Maýa Kuliýewna iň agyr, iň biýik kär saýlady. Maýa Kuliýewna şeýle bir opera teatrga görýärdi. Men bilemek, ömrümde eşitemek. Men kellem ağır ya men yarosuz gelip bilemek. Maýa Kuliýewnadan hiç kaçan munýaly söz eşitemezdik. Her gün irden akşam teatrdadı. Haçan öýde ýetişýärdi, nahar pişirmek, haçan çağlar eteritmäne ýetişýärdi bilemek. Haçan girsen teatrda Maýa Kuliýewna sahnadadı.
her spektakly dinläp sana baha berýärdi. Sen şunu gowaýtdyň. Ya sen şunu birazajyk kim aýtdyň, bärräk aýtdyň. Ya şunu sen hereketleri başga hile etdin. Ýöne her gün sana baha goýýardy. Her spektaklda hakyky halipaçylyk eden adam. Biz şunu ulutoy belleýär. Maya Kuliyevna iň hormatly gahrman bizim opera aydymçymyz. Biz şoňa gowanýar, begenýär, ýaşlara da hemişe aýdýar. Bizim büyük sunugotymyz var. Büyük aydymçylarymyz var. Dinleň, tarih kitaplary alyp okan, bilin, ol sizin tarihiňiz. Sunugot işgärler hemmesi Maya Kuliyevnany gowurýardylar. Bizim sahnada siz ýalyky ýaş bolup geldik. Nägili aýdyma sada hereket etmelidigini Maya Kuliyevna, Anna Kuliyeva, Medeniýet Şahberdiýewa, Roza Turaýewa şolar bize uly mektep berdiler. Hemmesine men hormat goýan, baş ýergen. Sağ olun, sağ olun. Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliyewanyň muzeyi. Ine muzeyiň gireligesi. Ödem bu ýerde Maya Kuliyewadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyny ozurlun hereket edýän muzeyiň törüne
Maya Kulevaň hatirasyny ine muzey açylypdyr. Ine şu gireligesi wa edil şu ýerde gapysyndan asyrk duran gapylyk özüne çekýäbidi. Hemem Maya Kulevaň öz durmuşyny ýatlatýa. Maya Kuleva durmuşda Türkmeniň milli egineşiklerini, Türkmen zenanlarynyň çeper eliniň sunwatynyň dören önümleri aýratyn sarpasy bolupdyr. Ol Maya Kulevaň öz mehrem inisinden gaýdan Türkmeniň milliligine bolan söýgüsinden göz başarypdyr. Şeýle bir Türkmeniň halylaryny, Türkmeniň milli egin eşiklerini, haly önümlerini, ene mamalaň ata-babalaň çeper eliniň sunwatyna aýratyn söýgüsi bolupdyr. Maya Kuleva ömrüniň eň soňky gününe çenli millilige bolan sarpasyny, hormatyny sahna çykanyny giyinen eşikleri bilenem Türkmen halkyna nusgalyk ýol goýup gitdi. Ine edil muzeýe gireňde oň çep tarapyny Türkmenistanyň gahrymany Maya Kulevaň terjemehali şu ýerde beýan edilipdir. Hemme gelen adama on geçen ömri, işlän yerleri, oňa berilen syýlyk serpaýlaň ýyllary, wagtlary, şeýle-de döreden iri eserlerini eden çykyşlary, keşipleri bilen baglanşykly dolu maglumatlar bar. Ine bu sonurýan ýeri edid arkadagymyz Maya Kuleva gahrman adyny berdi. Döwletimiziň iň ýokary syýlagyny berip, adyny berip, adyny özü dünýeden ötenden soňam ebedileşdirmek işinde de aýratyn edid arkadagymyz milletimizi, halkymyzyň nusgalyk işleri durmuşa geçirýär. Ine şol setirlere şu ýerde ýazylyp, aýan edilip goýulypdyr. Muzeýde Maya Kulevaň şu täze döwrümüzi, edid arkadagymyzyň bir döwrümüziň täze taryhyny ýadýan döwrüne, Türkmen operasyna beren aýratyn ünsi täzeden dikilip, bu sunwadyň ussatlaryny zähmeti bilen sarpalap, täzeden bir teatr sahnalaryna, operalara tomaşa etmeklik mümkinçiligini berenden soňky oýnalan ne operadan şu ýerde üýşip şol opera gatnaşyjylar bilen bilelikde ençeme ussatlar, halipalar, şägirtler düşen suraty bar ine şu ýerde ýerleşdirilen. Edil şoň ýaly iri eserlerden sahnalarda alynan pursatlar bu muzeýiň diwarlaryny bedäpdir. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuleva diňe şu ýerine ýetiren sahne eserlerini ýa-da sahnalarda aýdym-aýdan pursatlaryndan görnüşler dälle. Bu muzeýde mehriban arkadagymyzyň hut şu ussat zenan bilen ýüzleşip, elleşip, şaher paýlaryny gowşurýan pursatlary şu muzeýiň iň hormatly böleklerini ýerleşdirilipdir. Başım çıtıp gaýgalanıp Gan deňdine men batyp Bulak ize ul batan eden beri Adroyuna bolmaşyk Eywet alanda dore Başım mege bağlarım Gözden uçtum sen sürüp Aktif ahım çekip Ağladım bilmedim
Türkmenistan'ın operatı. Onda bir täre dören sungot bu doğrusunu aýtsaň bu Türkmen halkym onu elbetde düşünendir. 41'in iyununa da uruş başladı 22'sinde. Noyabrına tiyatr açıldı. Erkekler ähli uruşa gidip başladı. Indi bizinkiler nähil bolsa biýem ýaňjy açılan tiyatr, ýaňjy munyň için höwätli oglanlar, gyýdylar geldi. Halkymyzam ýaňy bir hili bir täze tunmady öwrenşip başlady. Ýöne geň görmeli zat şu tiyatrın içindäki şu işleyen erkekleriň birinem fronta goýbermediler. Hünäre bizim ýaňjy düşünüp başladyk oňa höwätimiz barny. Şu uruş gidip dur bolýan, horluk bar bolýan, darlyk bar bolýan. Biz şonu şu pikirimiz köpümiz şu nädip halkymyzyň ýanky ruhuny bir ada çykallyk bolarka. Ya elbette şol ýaşlamyza seretmezden şu biziň tunmodymyzyň gerekdigini, şu halkymyz üçin şu wagtlar hökmany dygyna düşünipdir. Belli boldy Türkmenistanyň operaty. Sebäbi biz ýeke bir Türkmenistanyny däl, hemmämiz şu tiyatrlar bilen gidip oýunlar görkezdik. 10 ýyl işlänmezden soň eýýem ýeriň ýüzüniň operalaryny aýdyp başladyk. Öň kemale gelen opera sunugatyny Maya Kuleva hökman gözüňmize gelýär. Ol sesi bilen, ol ýerine ýetirjilik ussatlygy bilen, ol durmuşda özüni alyp barjylygy bilen, şol bir wagtda da daşky keşfi bilen, millilige goýan aýratyn sarpasy bilen biziň gözüňizde göne jandan ya şu döwrüň operasyna da belli eýýäm kemale gelen ussatlyga ýetişen adamlar oň dowam etdirjileri adyny tutmamyzda da gözüňe getirip bilýär. Nebi Cemal, sizem şolaň biri, siz dowam etseňiz söhbetimizi. Men şunu begenýän sebäbi biziň halipamyzy bizi teatra getiren şeýle bir ýokary derejedäki opera ustadymyzy ýatlap otur halipamyzy. Halipamyzy men ýaşlykdan, kiçilikden şu telewizion arkaly kän aýdym tadlaryny kän dinleýärdim, görýärdim. Men elbetde halk aýdymlary, estrada aýdymlary aýdyp dönýäne şolaryň aýdyş ýollaryny şeýle maňa täsir edýärdi. Nädip aýdýarlarka? Alym ýoly kenne, opera ýoly diýmek öýdi. Adamy terbiýeleýär, durmuşda da terbiýeleýär, maşgalada da terbiýeleýär, işinde de ullokan bir terbiýany, ullokan ak kapyny açyp berýär da sana. Şeýdip bile men şu konservatoriýada okap, şol gutorduş synagyna halipamydy, şonu Puccini'nin Tosca operasynyň bir aria ýerine ýetirdim şeýlegem şahatenemin keşfinden bir näçe bölekler ýerine ýetiremde göni biýsen ýeriň teatr diýdi. Şeýle bir diýjek bolýanym ýa biziňine gelecek ýaşlanmada oturda şeýle halipalaryň täsiri bilen biz şu derejeye ýetdiň diýjek bolýanym seniň zihnini ähli şu gelecekde etjek hereketini gelecekde sen işe gür bolmaňa ullakan goşan halipamyz Maya Kuleva. Şeýdip men Magtumuladyň akademik opera balet teatrına gelip bir näçe keşipler ýagny Kemene we Kady operasynyň ogul ben keşfini bilecek den gapdyrynda öwretdi. Umuman diýjek bolýanym durmuşda enata çaga ýöretmegi, terbiýany öwredýän bolsa halipamyz Türkmenistanyň gahrman Maya Kuleva teatrda durmuşda şeýle hem döredijilükde ilkinji ädimleri öwreden halipamyz. Şoň üçin men bu ýonýan, men gaty bagtly diňe bir durmuşymyzda däl gelecekde şu men öz maşgalamyda da öz şagalanmadyň terbiýesine de şu halipamyzyň gaty täsiri uly. Sebäbi halipamyz şeýle bir seredenne de her bir keşipleri ýerine ýetiremde de gaty manyly, hiç mahal sesine gataltmady. Şoň ýaňa aýnalar diýe de her bir aýdýan sözi hiç mahal biziň ýadymyzdan çykarýarlar. Sebäbi şeýle bir manyly gürleýärdi. Opera adam taýlaýar diýdi. Şu opera hökman gaty bilen bir guşaýmasaň opera bolar ýerler sebäbi 2 sagatlar desan aýdan ýarlar. Şahine marip desany mektepde okanam bolsak, bärik teatrda gelemizde gaty kän öwran şoň keşpi barady, aýratyn durup geçýärdi. Hem tarihin gatyna gireňizde diýdi. Tarihin gatyndan gowluklar alsaňyz gelecekde gowy ýaşarsyňyz, gowy güne ýetersiňiz. Erbetlik alsaňyzam erbetlige bararsyňyz diýip şeýle bir manyly görüňler kän berýärdi. Şoň üçin men gaty bagtly biziň
Hormatly arka dağımızın sunuwata beýik şahsiýetlere ullokan sarpatynyň netijesini görýän diňe bir sahnada biz bagtlylarla durmuşda da bagtly. Sebäbi tebigatyň ogodanlygyny görmek şeýle dürüdüjilik adamlar üçin inçe ýollaby. Şoň üçin şu pursatda şeýle sunuwat usatlarymyzda ullokan sarpa goýan hormatly arka dağımyza köp sag bolsun aýdýan hormatly arka dağımyzyň goý jan tag bolsun. Her bir edýän işler ilmi damara waj alsyn. Ýekінші sowalym ma, ýani belliäk geçdiler, çykyş edenler şol şeýle talapkärligi hakynda. Size de kä wagtlar işleşeňizde gözüňizi çyglayan wagtlaryňyzdan bolanlygyny aýtdylar da. Şonu nähil çemeleşýärdi Maya Kuleva? Şol ýekінші sözi bilen sen işlemäni hukman mejbur edýärdi. Ene men magtumlardan akademik teatra baramda şahsenemin keşfini Türkmenistan'ın halk artisti Gülnar Nuriýew oýnaýardy, Gülistan Hawdurdyýew bileje oýnaýardylar. Menim kapitalyny akçan keşfini ýerine ýetirýärdim däwin. Şeýle bir gün şo sahnadan alyp gidip barýan bagda bagly sahnasy bar da şo bir görnüşi şonu şahsenem alyp gidip barýan garybyň ýanyna elip barýan. Ay göwünsiziräk akdenlerine Gülnary bolen teretdi de şo oturan ýerinden Bibi, teredin bibi diýdi. Edil göýekli tapdan doýan ýaly ýürüşine teredin öýdi. Şolar ýaly diýjek bolan şol sözi men bütün ömrüme bir dolly da şol şeýle talapkärdi. Yumşaklyk bilen ýiti söz aýdyň adamy özüni açmaklygy iterýän bolmaly. Sebäbi diýen şeý diýdiňiz, oň hiç wagt sesi gaty çykmaz diýdiňiz. Soň onuň hem üçin aglaýady kadilýän pikir döretdi. Şoň üçin şo sowaly berdim. Gaty dogry aýtdyňyz da, yumşak söz bilen, hökman gaty söz bilen däl, durmuşa işi geçirmeklik. Yumşak söz bilen adamyň zehinini açyp bolýar, täsir edip bolýar. Sizem bir aýdym aýdyp berseňiz onda, haýsyndan ýerine. Menadir Haripamyz Maýkulyny ilmi dama bizdiýärde uruş döwründe şol kynçylyk döwürleri baştan geçiren Halipa daby. Şol döwürde de biz adamlaryň ruhuny galdyrjak bolup diýe kän bir ruhu bilen aýdymlar aýdýardyk diýe şunam üçin daňa tara özüň Aşgabat diýen aýdymny aýdan gok diýip bir de kän aýdýardy. Sebäbi sözlerim bir ogodan garatetli şahyrmy ýazypdyr. Şol menadir söýgüli Halipamyzyň söýgüli aýdymy daňa tara özüň garatetli sözlerini Aşgabat diýen aýdymny ýerine ýetirip berýär. Dinlädiň onu. Akar bulagy
Sağ olun. Beýik jemaat ýerine ýetiren aýdymyňyz üçin mehriban arkadagymyz beýiklerini, zehinlerini beýgelli bilýär. Ine şoň mysalynyň birim Türkmenistanyň gahrymany diýip at berilen Türkmen zenany, Ussat Zenan Maya Kulewa şeýle pikir edýär. Eger döwrüň beýik bolanyny, watanyň baş tutany öz milletine söýgüsi şeýle artyk bolanyny Türkmen zenanyny, Türkmen ogluny, gyzyny beýgeldip bilýän eken. Ine biziň döwletimizde gender siýasatynyň hem nähili durmuşa ornaşdyrylýanlygyny siziň özüňiz habarly. Türkmen zenany zehini bilen, zähmeti bilen döwür onu gollap, mehriban arkadagymyz oňa baha berip, gahrman derejesine ýetirip bildi. Ine şunu aýratyn belläsim gelýär. Maya Kulewaň hormatyna döredilen bu muzeyiň ine şu diýwaryny oň eserleri bilen, konsertlerde eden çykyşlary bilen baglanşykly pursatlar ine surata düşürilip şu ýerde goýulypdyr. Edil janly ýaly oň ömrüniň döredijliginiň sağlaşygyny, iň gowy eserlerinden parçalary, ömrüniň pursatlaryny ine şu diýwardaky görnüşlerden synlamak bolýar. Özümize sowal berip görýäs. Maya Kulewa diýileni her bir adamyň hakydatyny oň şol kino filmlerde, teatr sunuwatyny ýa-da sahnalarda aýdym-aýdan pursatlarynyň bir görnüşi her bir adamyň badawat ýadyna düşüp biler. Menem özüme sowal berip görýän. Çağalyk ýyllarymyzda Maya Kulewaň çeper filmlerde eden çykyşlarynyň ilkinji nowbatda men ýadyma düşýäni, örülen saçy başyna ýygnanylan Çopanogly kino filmini janlandyran keşfi bar, Şekerin keşfi. Ine men gözüňime ilkinji nowbatda şol keşip gelýär. Ine şu heykelim Maya Kulewaň şol Çopanogly kino filmini janlandyran keşfi Şekerin keşfinden alınıp dikeldilen heykel. Bu heykeli Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşurysy, halk suratkeşimiz Sarat Babaýew ine şeýdip döredipdir, şeýdip hem bu muzeýe sowgat beripdir. Aldagynam menim bir wagtda artist bolmagy arzuw edýär. Dogry. Men dram koşugynda ören köp roller oýnapdym. Owo, hatda Baba hanyň roluny oýnamagy da isleýärdim. Onu diýmekde ýaşlykdan gadapladym ekeniňiz. Şol sebäpden siz hirurg bolupsyň diýýär. Sizin hirurglar gadapladym diýip hadaýa edýär. Şeýle dälmi näme? Tez-tezden adamyny operatsiýa etmek, olaryň adaplaryny uğraşmak. Han adamyny öwrenşip bolmaz. Her bir operatsiýadan soňra hatda giýjiler bir näçe gedip goýunup, hastanyň sagalmagy üçin, onun ýene-de şahatlar işlemek üçin hemme çäreleri gördümmi diýip pikir etmeli bolýar. Sizin şeýle dinini bilmeýärdim. Amen bolsam, siz dine şeýle dinini diýip pikir edýärmi?
Bana anan ýaňy berip. Damada anan maňa berýär. Ine şol ady da kılan ýokary okuw mektepde de ine siz atajan zähmet çekip işläp ýörsiňiz, sunuwatyňyzy halkymyza ýetirýäňiz. Şol ugurdan Maya Kuliýewaň sunuwatynyň ýygyny dowam ederýär, nesiller ýetirişdirmeklige de goşanyňyz, goşýaňyz. Siz nämeler aýdarsyňyz halipaňyz hakynda? Gahrman arkadamyň saýasynda türkmen sunuwaty dünýä ýaýar, özüniň bir şöhratly taryhyny. Gahrman arkadamyz elmadama şu türkmeniň aňyrdan gelýän sunuwatyny, halipalarymyzyň geçen ýoluny ine şuňky nesile, geljeki nesile geçirmek için şu ähli şertler döredip berýärdi. Gahrman arkadamyza şeýle edýän aladalar üçin, sunuwada edýän aladalar üçin köp sag bolsun aýdýan. Halipamyz Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewa barada gurrun edýär. Çünki şu gün doğulan günüň 100 ýyllygy ştaýda ähli aýdymçylar bilen, halipalar bilen, rejissörimiz bilen bile oturup ştaýda pikir alışýar, bir ýatlamaları başymyzdan geçirýärse. Ine ştaýda men halipalar bilen oturanlygyma begenýän sebäbi ştaýda oturan halipalar Magtmuladyna akademik opera balet teatrynda işlän halipalar. Gahrman arkadamyz ine täzeden şu opera sunuwatyny galdyranda 2008-nji ýylda ilkinji gezek Şahinam Garyp operasy sahnalaşdyrylyp halk köpçüligine görkezildi. Gahrman arkadamyz gatnaşdy şol opera. Men Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 2-nji ýyl talybydim. Şonda bir ilkinji gezek janly ýagdaýda şu opera sunuwatyny tomoşa etdik-de şu taýda. Üýtgeşik bir täsir galyrdy. Tomoşaçylarymyz tarapyndan bir gowy bir garşylanýan operada Maya Kuliýewanyň bir çykyşyny gördüm-de teleýaýlymda. Şonda şey diýdi. Gahrman arkadamyz diýdi. Daňatar Öwezowyň tozan basyp duran klawirini jan berdi diýdi. Gahrman arkadam opera aýdymçylarymyzy sahna ýygnap, opera aýdymçylary şeýle bir elmadama sahnada bolaslar gelýär. Elmadama opera aýdaslar gelýär. Elmadama keşp janlandyraslar gelýär da. Şoň üçin şonu şeýle bir ýürekden gürledi. Biziň gahrmanymyz Halipamyz Maya Kuliýewa özüniň bir sag bolsun aýtdy gahrman arkadamyza. 2009-njy ýylda Leyli Mecnun adlı opera täzeden Türkmen sahnasynda sahnalaşdyryldy. O da Daňatar Öwezowyň Ýuly Meýtisoň ýazan operasy. Şonu aýdyrasydym badyňyz hawa. Maňa da şo taýda şol opera gatnaşmak bagty meýser etdi. Kömek batyryň keşfini ýerine ýetirdim. Şonu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 3-nji ýyl talyby Eýem opera başlady, sahna işleri başlady, ýa-ni sahna çykmaýdym aýdyp başladyk. Olin käwatlar bir rejissör ýanyna çagyrýar-da ýa özü gelýär sahna. Şonu han atajan sençe bardym olin. Men bir zada hayran galym. Şu Maya Kuliýewa seni köp ýyldan bäri tanaýan ýaly gürlüýär-de. Ay men näme bir ýan gelen bir oglan ýan aýdyp başladym. Şonu men bilýän Maya Kuliýewa şu Türkmen operasyny, Türkmen sunuwatyny uly iz galdyran şahsiýetligini bilýän onu ýöne ýaňy çykyp beren oglanlar bilen şeýle bir mulakatly gürleşip, şeýle bir şu mehirli gürleşip, ogly ýaly pesbär gürleşip, şonda men şeýle bir hayran galym-da. Beýik sunuwa diýişgärleriniň şeýle pesbärligini şonda men has göz ýetirdim şonda. Şoň üçin Miýbol agaçyň baş aşağı diýýär. Başa elmadama aşak bolar diýär. Dogry aýdýaňyz. Zehini da ýokry. Miýbol zehini, rejissör, zehini aýdymçy. Onuň biz bilýäs diňe opera eserleri däýerlenip kinoda eden işlerini, ýani halk köpçüligi bilen bilesinler, şonu bilýäs.
Bir näçe eserler goýuldy, başga da operalar goýuldy. Soň ondan soň operalarda gatnaşdyk. Özüniň bir halipalyk maslahatlaryny berýärdi. Özüniň bir ýanky çylşymly bolan, ýanky ýerine ýetirmez çylşymly bolan ariyalarda özüniň bir maslahatlaryny berýärdi. Şeýlere aýt, şeýlere aýt. Umuman öz halipalyk maslahatlaryny berýärdi. Gahrman arkadamy aýdymçylar bolup biz begenýäs. Ene sebäbi Maya Kuliyevanyň adyny Türkmen Milli Konservatoriýasyna dakdyda. O da näme opera aýdymçysy Gahrman arkadamy şeýle hormat goýýardy. Şol goýulýan hormat, Maya Kuliyeva goýulýan hormat şu aýdymçylary sunugy saatlaryna goýulýan hormat diýip düşünýän. Şoň üçin biz begenýäs, buýsanýas şu Türkmen Milli Konservatoriýasynyň Maya Kuliyevanyň adyny göterýänligini, Gahrman arkadamyň bir tapşyrygy bilen biziň ýokary okujaýymyzda Maya Kuliyevanyň ýörükde muzeyi döredildi. Ýerine ýetiren keşpleriniň suratlary ýerleşdirildi. Döwlet tarapyndan berilen bayraklary Maya Kuliyeva adynaky muzeyimizde ýerleşdirilen. Şoň üçin men begenýän şu Maya Kuliyeva bilen bir işleşenme begenýän, şonu görenme begenýän. Gahrman arkadamyza, halipalarymyza tirsegine galdyrýanlygy üçin, biziň aňyrdan gelýän sunatymyza üns berýänligi üçin, arşa galdyrýanlygy üçin köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň özüniň kalbynda sunat ýaşaýan, bize Gahrman arkadamyz nusga bolup durýar. Şoň üçin fursatdan peýdalanyp men Gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt bähwitli işleri elma başlıklara beslensin. Goy Mehriban arkadamyzyň belent başy aman bolsun. Biziň Türkmen kinofilmimizde ýazylan, ýani Qişatenem garip kinofilmimizde ýazylan Aram Agagarçyan tarapyndan garybyň aýdymyny iştaýdy. Men ýerine ýetirip bereýin. Yanma şodno, yanma modono. Gel yetiş dadıma, yetiş dadıma. Yanma şodno, yanma modono. Gel yetiş dadıma, benim dadıma. Men garatam gözleri zadılı, şatinem men aşığı. Men garatam gözleri zadılı, şatinem men aşığı. Şatinem men aşığı. Gel göğün hoşum, men göğün hoşum. Sensiz gamlı başım, bu gamlıyın başım. Gel göğün hoşum, men göğün hoşum. Sensiz gamlı başım, bu gamlıyın başım. Men garatam gözleri zadılı, şatinem men aşığı. Men garatam gözleri zadılı, şatinem men aşığı. Şatinem men aşığı. Şatinem men aşığı. Şatinem men aşığı. Ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin köp sag bolun. Mehriban adamlar. Häzir bolsa gepleşigimiziň şu ýerinde Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliyewaň hut özüniň dürüjçilik ýoly hakyndaky gurrunlarinden size ýetirmekçi.
Bu söhbetdeşlik 2012-nji ýylda ýazg edilip Miras tele ýaýlymyna arhivinde saklanýan söhbetdeşlik häzir gelin hemmemiz bilelikde şol çykyşyny diňläliň. Indi gellik şu 41-nji ýylda bolýan, şu bize ýol görkezjek okutjaklaram ähli Moskwadan geldi, Kiýewden geldi, Leningraddan geldi. Sebäbi türkmen halky ömrüni eşden turnuwady däl, opera diýip danym, balet diýip. Şoň üçin Şaraşeda diýen şu ul teatryň rejissöri şu geldi Altygarlyň özüniň ýanyna kömekçi edip aldy. Onuň Leningraddan Arlansky diýip dirijor geldi. O dirijor taňa törewdi, öz gapdalyna şoňaly kömekçi edip aldy. Şu sungat täze sungat bolan üçin onu bu ýerde bilýän adam ýokdy da. Dram sungaty bilen opera sungaty ikisiniň arasynyň tapawdy gaty uly. Sebäbi ululugynyň bu opera diýilende iňçe sungat. Munun hem sazam var, hem munun içinde södüm var. Munun arasyny gıýmyllasaň, saz bilen gıýmyllamaly, olam var. Ana şeýdip bu altygarly bir rejissörlügi öwrendi, daňatar dirijorlugy öwrendi. Biz Anna Kuliýewa, Maya Kuliýewa, Hoca Annaýew, Hoca Wannadyr ýolamanyma bizim bu operanyň ornuny öwretdiler. Inni şeýdip şu Döhret Aýyr 1-nji gede 41-nji ýylyň 6-njy noýabryny görkezildi. Oğul bolsa egerde, oy ikisi doğan olup öpsünler. Eger biri oğul biri kız bolsa, oy ikisi jigit olup ketsinler. Mahir hizmetkarım bolsun haladım, ülkenim mahir bağlı haladım. Maya Kuliýewa sahnalarda öz eserlerini, öz zehinini, sunugatyny halka ýetirýän bolsa, şol bir wagtda sahnalarda türkmen zenanyny ýa-da janlandyrýan keşfine mahsus türkmeniň milli egin eşiklerini giyip hem şonu dörlü döwletlerde iş saparlaryna bolany dünýäde mahabatlandyrypdyr. Şoňu täzeçe öwüşgün berip şöhlendirip bilipdir. Ine şu ýerde duran türkmen libaslary Maya Kuliýewaň öz giyinin eşikleri, bunu edil sözle aýtmamyzda da ýemse eden çykyşlaryny, o eserlerini, ýaýlymlar arkaly edýän adamlar Maya Kuliýewaň ýatladyp duran eşiklerdigin eýýäm tanansyňyzam. Meňe köprek Maya Kuliýewa diýileni ine şu nağışlanan doğuna gözüňme getiresim gelýär. May aýynyň ilkinji güni Maya Kuliýewa dünýäge gelen güni, bizim doglan günüň 100 ýyllyk münasibetli ýatlap otyrys. Ine 9-njy maý siz bilýäňiz Ýeňiş bayramy. Şu Ýeňiş bayramy diýileni halka adamzada ýeňişi golaýlatmakda şol bolup geçen wakada sunugadyň wekilleri, edebiýatyň wekilleri bolup ruhy lezzet beren, ruhy dynç beren toparlaň arasynda Maya Kuliýewa da aýratyn görelli görkezýär şol gördedi. Ine şu ýerde milli nağışlaryny göremizde şu libaslarynyň şunu bir zat ýadyma düşýär. Aýtmaklaryna göre Maya Kuliýewaň ejesi ogul şeker eje ol öz ogularyny belli keşdeçi bolupdyr. Şeýle bir eriniň çeperligini şol wagtlardan ýatlamalarda bize galdyran adamlar görürüň ýerler. Ökde keşdeçi eken ol.
Maya Kuliýewaň özüm keşfetmekligim, libaslary dikmekligim ussatlyk bilen başarýan eken. Ine hatda ene giyen ayaqqabyna çenli birini şu ýerde yerleşdirip goýupdyrlar. Hana türkmen ketenisi, üstünden giyilýän nağışlyja ýeňsizi, dony, zenanyň öz tebigaty bolýar. Hökman bir medeniýetiň sunuwatyň wekili bolmaňda da öz içki dünýäňe kybap libas giymekligim türkmen zenany şonu başarypdyr. Şeýle ýittiz ýehinli zenan Maya Kuliýewaň öz garaýşyna, öz ýüreginiň isligi bilen söýgüsi siňip özüni gelişdirýän, owodun görüp giyinen libaslary bizi hem bipark goýanok mehriban adamlar. Çıkarsan dip feil bağına sabah ak güllerim atar saçıptır sen bakarsan dip feil bağında akşam ak yıllar Hovduğa çıptır Appaq çayırlar Açta gönlümü Asmanın dağından Alıp vereyim Appaq çağın salar Açta gönlümü Kalbamın bağından can Yolup vereyim Gözlerin kurbanı Bolup Sen çıkarsan dip Feil bağlana Bilbiller sayraşıp Sada başlaptar Sen bakarsın dip Feil bağlanda Gonçalar oynaşıp Nene başlaptır Bilbillerin fadı Açta gönlümü Men sana bilbilin Fadın çalayan Gonçalarım nedi Açta gönlümü Men sana tervillim can Neden çalayım Bağıtımıdın baharı Yadın çalayım Bağıtımıdın baharı Yadın Bizim Türkmen halkımızın beýik şöhratly geçmişi tarihi var. Ine şu döwrüň beýik tarihi ýazylýan döwür. Mehriban arkadaşymyz täze
tarihi döwrü esaslanırdy. Şu edilýän beýik işler barada, ýaşalýan ömürler hakynda hökman ýazylyp galdyrylmaly, tarih döredilmeli. Maya Kulewanyň ömrem, döredijligim ilmi tarapdan öwrenilmäge doly münasip ussat ömür, ussat zihin. Ine edil şu barada Maya Kulewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynda da işler edilen ekeni, biz şu gepleşigi taýýarlamak maksat bilen şol ýokary okuw mektebiň özünde bolamyz. Zähmet çekip beren mugallimlaryň biri Bahar Gülsiz Maya Kulewaň ömrü döredijligi barada okuw gollanma taýýarlan ekeniňi. Biz şonuň ilkinji entek habar beriş görnüşi ekeni, şoňa gaty begenlik şeýle ýazylmaly işler, ilmi çemeleşmeler özüm Maya Kulewaň sunugatynyň durly ugurlary boýunça ilmi işler etmeklik mümkinçiligi bar ýazmaklyk. Ine siz doly ömür döredijligini terjime halyna yüzlenip bir ýere jemläpsiňiz. Şolar barada özüňiz aýdyp bereň bize. Gepleşige gatnaşyp oturan halipalaryň, aýdymçylaryň hemmete Maya Kulewany gören şahsiýetler, olar ören gyzykly gurrunlar aýtdylar, ýatlamalar aýtdylar. Edil şu işleň takatynda duran Mehriban arkadamyzyň özi bize ähli işte görelle mektebi. O barada halipalaryň, aýdymçylaryň özleriň belledi döretmekde, ilmi iş ýazmakda da, kitap ýazmakda da bize görelle mektebi. Sebäbi Mehriban arkadamyzyň bir ajaýyp medeniýet sunugat barada kitaplary bar. Maya Kulewanyň sunugat ýoly, oň şular ýaly gahrman derejesinde beýik adyň berilmegi baradaky ganatly setirleri biz Mehriban arkadamyň Ile döwletgeler bolsa atly kitabyny gabat gelýär. Ine şol setirleri okap Mehriban arkadam biziň konserwatoriýamda Maya Kulewaň adyny dakandan soň şu şahsiýet barada şu meşhur opera aýdymçy hakynda bir uly görümli iş etmek arzuwym döreddi menne. Ine şondan soň birnäçe wagtyň dowamynda men şu işi alyp bardym. Şol kitabyň okuw gollanmadyň şu gol ýazma nutkasy muny biz çapa hötürledik. Netip bolsa ýakyn günlerde şol halk köpçüligine ýaşlary gowşar diýen tamamy bar. Ine Maya Kulewaň öz hakynda aýtsak, şu işi ýazyp ýörken men hasa Maya Kulewaň döredijligine içkin gyzyklandym. Oň maşgala agdalary bilen duşuşdym. Atyl garýady Muradaga şolar bilen söhbetdeşlikler geçirdik. Şeýle hem Türkmenistanyň döwlet arhiwinde bolanymda şol Maya Kulewaň geçen sunugat ýoluny men hayran galmakdan ýaňa gözüme ýaş aýlany. Sebäbi ol diňe bir opera aýdymçysy däl. İşçiň jemgyçiligi işgäri. Beýik şahsiýet hökmünde şoň bir eden işlerini ömürlük ýadyňda galjak işlerde. Ine şonu haçanda arhiw maglumatlaryna saralan kagydlary agdaryp oturýarkam şoň stahnada döreden keşplerini gözden geçirdim. Şonu diňe baş keşpleriň özi 40-dan gowrak. Olaň arasynda Zöhre, Mahym, Şahenem, Leyli, ýa-ni Muradaň aýdýan daşarut operalaryna Nigar, Gülçehre, Abadan, Ayna, Tatyana, Marfa, Mikaela, umuman 40-dan gowrak baş keşpler olardan daşaram. Ýa-ni ýaşy bir sene barandan soň ejeň eneň keşbini canlandyran şol biziň häzirki Bibi Gülnar Nury ýaly opera aýdymçylamyda öýt keşip döredenlerini Maya Kulewaň aýdan nuskalaryny eýerýärler, şolaryň aýdan nuskalarynyň ugralýarlar. Şoň üçin Maya Kulewaň dörejilik ýoly ähli dörejilik işgärler üçin ullakan bir görelle mektebi. Ýene bir aýtjak zadym, şu halypalar köp zatlar aýtdy Maya Kulewaň bir ýene bir aýratynlyk ol dil öwrenme gowurýan eken. Şol arhiw maglumatlaryny salgylananda rus hem Azerbaýjan dillerini tuwara bilýän eken. Şoň üçin şo dilleriň opera eserlerini ýerine ýetirende hiç hil bökdönsiz, kynçylyksız şol sahnada aýtmagy başarypdyr. Onsoň şol halypalaryň berýän maglumatlaryna görä Maya Kulewa Mulla Täç Muradow, Magtum Ulgarlyw, Tahjip Barfiýaly meşhur bagşy tadanlarym örjedip diňläpdir. Ine şu tatlar bolsa oň şol operalarda keşip döredenine aýdýan ariýalaryna, ariozalaryna bar bolan türkmen halk aýdymçylaryna mahsus bir öwrümleri şol bolşýaly, inçeli bilen milli öwüşünde şolar wagtyň özünde Ýewropa ähengini berip öz boşly bir keşipler döretmegine alyp barpdyr. Maya Kulewa diňe bir operalarda çykyş etmän daşar ýurtlaryň bir näçesinde dörejilik saparlaryna bolan olar aýtsak Orsetde, Mongoliýada, Türkiýede, Hindistanda, Owganistanda
şeyle hem Vietnamda şol yurtlarda Türkmen aydımlarını, Türkmen operalarının parçaları yanlanırıp şol halklaryň bir gujak güllerine münasip bolan şahsiýet. Şoň üçin biz şunu köňünde bir parahat ýurdumyzda bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne şeýle sunwadymyzy arşa götüren ıntanyň dürüjlük duşugyny gurnamak, şonuň 100 ýyllyk toý münasibetli şular ýaly çäreler geçirmeklik elbette döwletlikden, bagtlykdan nişan. Maýa Kuleýewaň dürüjlük ýolu hakynda geçen ýyllaryň dowamyna bir näçe telegepleşikler taýýarlanyrly. Ulugurumly, kiçigurumly makalalar ýazarly. Türkmen kinoçulary Maýa Kuleýewaň dürüjlüğine başlap göderlige gulluk etýärine atly dokumental filmi surata düşürdiler. Bizim netibeden geljekde de şoň dörejlüğün içkin öwreneriz. Taleplanmady bilen özümizden alyp barýan okuw işimizde sebäbi şeýle Sungat ustadyň dörejlük ýoluny öwrenmek, olary halka ýaymak bizim her birimiziň borjumuz. Ýa-ni halypalaryň bellek geçdi Türkmen Milli Konserwatoriýasy Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuleýewaň adyny göterýär. Ol gönnen hem medeniýet ojagy, hem bilim ojagy, hem ilim ojagy. Şoň üçin şu bilim ojagyny, ilim ojagyny okuw gollanmalaram gerek, okuw kitaplaram gerek. Şular ýaly şahsiýetleriň dörejlüğini içkin öwrenmekde bolsa, janymda ýaman dähmet çekert. Ýa-ni atajan öz gurrumyny bellek geçdi. Şu 2019-njy 2020-nji okuw ýylynyň başyny Mehriban Arkadamyň özüniň teklibi bilen Türkmenistanyň gahrymany Maýa Kuleýewaň Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda şu halypaň şahsy muzey döredildi. Şu muzeýiň döredilişine bagşlanan bir näçe makalalar ýazarly, ýa-ni telegepleşikler gurnarly. Şol muzeýi gurnamaga gatnaşan adamlar var. Maýa Kuleýewaň ýakyn hostarlary, maşgala agzalary, oň öz gaýdy, mahmany baba, Türkmenistanyň döwlet arhiviniň işgärleri var. Ine şu gepleşim üstü bilen men şol bize ýardam eden, bizim okuwjaýymyzda şeýle muzeýi döretmäge kömek beren adamlaryň ählisine köp sagortan aýdýan. Türkmen sunwatyna ýygoýan beýik şahsiýetleriň döretçiligini öwrenmäge, olaryň sunwat ýoluny ýaşlara ýaýmagy, umuman şolary bir wagt etmäge, ul mümkinçilikler döreden Mehriban Arkadamyda köp sagortan aýdýan. Goý Mehriban Arkadamyň saýasyna Türkmen medeniýeti, Türkmen aýdymsatyny goýdy. Mundan beýlegem gülläbesin. Mehriban Arkadamyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. Sağ olun. Sağ olun bakar. Sebebe geljekde şu sunugatyň taryhyny öwrenmekde ilim ýolunda da üstünlikler arzu edýär. Vatan güllesin, can vatan
gepleşigimiziň şu ýerine aýdym diňledik hem mäňiň o wadyňyz belentden ýanglansyn dowam edelim. Ine geljekki şägirtleriniz, wasydyň köp talipleriniz. Şu gün biziň gepleşigimizde tomoş edip oturan iýleşlerimiz hem şu gepleşige gatnaşyp oturan ýaşlarym Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliýewaň ömrü dörejlik hakynda köp sowallaryna jogap tapandyrlar diýip umyd edýär. Ýöne talipler size ýene ýüzlenýär. Şu söhbetdeşliklerin arasynda size sowal döredimi? Eger sowalyňyz bar bolsa berip bilersiňiz halepalara. Kimiň sowaly bar? Talipler barmy sowalyňyz? Men Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 3-nji ýyl talyby Ýagşygül Omarowa. Biýim bolim, size soragym bar. Şu Maya Kuliýewa siziň üçin şu opera sanatynda tejribe mektebi bolup durýar. Operalarda keşip ýerine ýetireningizde şu Maya Kuliýewa size aýdyp geçen maslahaty barada aýdyp geçäýin. Halypamyz Türkmenistan gahrymany Maya Kuliýewa esasen bir täsir eden şu keşipleriň ara tapawutdyrlygy. Sebäbi şahanamyň keşbem ol şaňgydy, Leyli Mejnunna, Leylem şaňgydy, Zöhre, Maham bularyň hemmeten bir belent şahsiýetlerde hemmeten şaňgydy ýöne hemmetiniň bir-birinden ara tapawudyny aýdyp geçen zatlar maňa täsir etdi. Sebäbi şahanam ol türkmen gyýy gelinlerinde mahsus bir edepli, ikramly, şa häsiýetli ýöne şonda da ejetini, ennetini, atasyna bolan hormaty gaty uly. Emma Zöhre tahirde Zöhreň keşbi hükmen tapawud edýär. Şonu şeýle bir öwren düşündiren halipa. Sebäbi gyýy gelinleriniň harmanýaly ýaly dogumly gyýy gelinleriniň bolşýaly Zöhreň öz atasyna hatda men üçin özüm düşüngende men öz maşgalaňda bir ular ýaly ataň adyny aýdylanok da atam, enem, käbäm diýip bilýär. Ýöne atasynyň adyny aýdyban öz tahyryna barjak bolup, şolar ýaly dogumly häsiýetlerine tapawud edýär. Ýagny şahenemden Zöhreň tapawudy gaty uly. Şolaryň ara tapawudyny halka bermekde halipamyz gaty ullokan manily sözler bilen bize täsir eden halipa. Häsiýet aýratynlygyny ýüze çykarmaly, bir ýerinden tapawutlandyryp. Men düşünşüm boýunça şeýle dämi? Maya Kuliýewa da şol 3 tane şagydynyň durmuşdaky ýaşaýyş ýagdaýlary deň bolanyny da häsiýetini tapawutlandyryp ýüze çykarmaklagy maslahat berýän eken. Kanagatlanýaňyzmy? Sowalyňyzyň jogabyna. Sen ödün haýsy ogur boýunça? Ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasynda 3-nji ýyl talyp. Bize şu wagt bir aýdym aýdyp berip bilermiň? Türkmen halk aýdymy galmanam täzeden işlän Gurban Kuliýewiň aýdymy aýdyp beräýin. Hana aýdyp berin. Sen köňlümiň hoş gelin. Sen köňlümiň hoş gelin. Galmanam senden galmanam. Şida köňlüm seýilgäki galmanam senden galmanam. Tahirim senden galmanam. Barım ýakdy söndürdi, süýmüşim seningdek merdi, süýmüşim seningdek merdi. Sürtsüm gözüme payı girdi, sürtsüm gözüme payı girdi. Galmanam senden galmanam, tahirim senden galmanam. Sağ ol canım, sağ ol. Tuveleme, ne şular ýaly halipalaň ýoluny dowam etdirmeklige döwrümizde aýratyn edýär arkadaşymyz. Hem ünüs berýär, hem mümkinçilik döredip berýär. Şeýdip näme nesillere bu sunuwatyň iňçe ýollaryny geçirmekligim biziň hemmämiz bilen. Şu ýollarda size de geljekde ul üstünlikler arzu edýär. Sağ bolun. Türkmen toprağında täze hile dörep tusa begenýän ýagşy şeýle o aýdym her oglanda şat
Diýeňde diýerine ýetirip bilýär da şoň üçin her operamyzda nesip bolsa, näçe işlenilse, näçe sahnada goýulsa, näçe halipaň ýygy ödülse, taýar dehiller, taýar hünärmenler bar. Ne diýdarlaşyk hemme halipamyzy ýatladyk. Şu deňizden bir damjanam aýdyp bilemdik da, kän wakalar bolup geçdi. Kän gowluklar bolup geçdi. Kän bir ýeri şeýle gysylyp eserdiňde wagtynda ýerine ýetip bilmän, ýerine ýetip bolman, ýa-da şu aýdyp duran aýdymçyň bir inçesini ot bolan bokurduğunu herde periyetti ýem onu meşgullap şo degmerler şol aýdymça. Şol emele gelýär bolin. Şonda da bir ýer ýa ýanjak gol gapdarynda kömek edip arkaýyn hemme zat ýerlerine düşer diýip şoň ýanjak bir giňlik bilen bir bir kömek etýän ýerleri barda. Ýa bir diýjek bolýanlaryny bir goşatym gelýär-de. Şahenem bir aýtdy. Aleyliňi gözleri öwüp aýtdy. Onuň ikisany ulakan bir aýdym ýerine ýetiren gyzy öğretdi. Onuň bir gün şey diýär maňa. Gelik kimin bir zat etdi. Mesem näme diýsem. Mahım Zöhre Tahir goýýarsandy. Zöhre Tahirde diýär, Zöhreň birini aýtdylar, mahım birini aýtdylar. İkisany şu ortaga çykan iki gyzy diýär. Eýem Kemal gelen gyzy goýarsyly görelýär. Şonu bäsleşdi emele geldi däni, tügölem ikisi bir-birinden galmazjak bolup Zöhrenem taýarladylar, mahymam taýarlandylar. İkisem ýerine ýetirýär, ondan keskitlep berenim halipamyz boldy. Hawa, zehinini ýüze çykaryp beripdir. Zehini ýüze çykaryp Hawa, şägirde açmagam gerekdi. İkisine de bir Zöhreň aýtmak istegi bar da. İkisinem hakykatdan bolýa diýdiler maýakulyna şota. Daşky kesip boýunça da ýerine ýetiriş boýunça da şol halipaň maslahatyny erip, ine şol eserim täzen döretdi. Şu zatlary bize bir peşkeş beren, şu zatlar ýatla oturulgyň sebebi ýa gaýsy mäli ikinji gar beren mehran arkadamyz we maýakulyna şu tödi dogry ýagdaýda aýdyp bilýärse sebebi. Şondan soňky dören ipesi eserlerini 13-nji opera gidip diýip aýdyp bilýärse şu wagt Türkmenistan gahrman derejesinde bar ýa gaýsy mäli maýakuly waryndaky Türkmen Milli Konservatoriýasy ýokary mektep has ada arşagarlyda şu zatlar iýeden mehran arkadamyny köp sawurtyn aýtýan. Mehran arkadamynyň jan sawurtyn tutýan tutumly işler elmadamada rowaj alsyn. Ömrüme gül ömrüme solumdur pıgan bile ateş yüzüne düşür köyüpdür tincan bilen köyüpdür arman bilen ömrüme gülçin baharı düşmedi ol nazar arman bile ömrüme gül ömrüme düşmedi yoluna da mautem olu azarım gitti ten ucan bilim gitti ten ucan bilim. Ýatda galyjy pursatlar da sebäpden maýakulyna dogrudan taryhda galyjak halipadyr. Şol dinleyen her bir opera aýdymçy
şol okuyanım bolsa, talibim bolsa, ya teatrda işleyenim bolsa, maýa kulüweden öwrener, şoň aýdan zatlaryna, şoň nesihatlaryna, şolaryň türkmenistanyň bir owadan gürleşenine, ýörenine, bir seridenine, eşigine hemme zadyny maýa kulüwe şo zatlar hemme özü mektep bolup durdy. Maýa kulüwe ilmi-dama şol işleyen wagtynda da öýde bolsa da onu bir mehr muhabbet vardy. Haçan biz Gülnar bilen gelenimizde gelin ha, gow gelinizin gaýnyňyzy oňat dörýär. Gelin oturup, hoja kakym hemme üýüşüp oturup onu şol nahar ýaňy başlanyny şeýle bir süýüjü meherli sözler bilen şol onun durmuşuna kalıbına ilmi-dama şol operasyonu gotu barada. Operasyonu gotunun beýik şahsiýetleri barada. Dirijorlar barada, harmesterler barada, rejissörler barada, sadanlar barada. Hatta şol sadanlar şeýle tadanlar var, şeýle tansçylar vardy. Şol maýa kulüwüni aýdyrdy. Bir şey diýmek bilen şol her bir opera aýdymçyna biýem aýdyp birer Gülnarym hemme aýdyp bilerler. Şol şu çağlar görünedi, hemmesi maýaja diýerdiler. Aktığım diye şol. Şeýle bir mehr muhabbetten ol bir agaç barly bolsa baş pes bolar diye. Şe bir pespel, bir mülayim meherli adam onu mehr muhabbetten hiç bir tükönüksüz de. Şol näçe talip bolsun sen kim bolsun aýnalaryn aýdyşýaly ya bir ýaňy bir şagirt bolsun şoňa ähli kalbyny ýüregini bermäne taýyn şol türkmen sulgaty üçin türkmen medeniýeti üçin onda da beýik sulgat bolan inçe sulgat kyn sulgat bolan opera sulgatyna şeýle bir meherli şeýle bir özüniň mehr muhabbetini her insana ýetiresi gelýärdi. Şoň üçin şuňky maýa kulüwe doglarynyň ýüzlüligine başlanan şu davara gelecekki nesilede mektep bol, gelecekki yaşlara da şol maýa kulüwali mehrwan bolmany, maýa kulüwali öz watanyna, öz halkyna, edin arkadagyna wepaly bolmagyny men şu ýaş taliplere de gyllar oglanlarda ünnewe diýen mehrwan gahrman arkadagymyz bir karar döwletimiziň bagtyar zamatyna Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyna şu türkmen halkynyň adabraýyny bütün dünýä ýaňdalyp türkmeniň medeniýetini sulgatyny bütün dünýä pazarlap ýetiren edin arkadagymyz bizi eşiretli zamanada ýaşadýanna bagtly zamanada ýaşadýanna edin arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan oy mehrwan gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bäxtli işlerine ilmi-dama rowaşlyk arzu edýärim. Men sana aşık, men sana benivan, men sana aşık, men sana benivan, men sana aşık. Düşmanım giderdim sana karşı. Sana benivan, men sana aşık, men sana benivan, men sana aşık, men sana benivan, men sana aşık. Gülübün kanatlar sevgiden coşur. Men sana benivan, men sana aşık, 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 men sana benivan, men sana aşık.
mehriban arkadağınız, canınız sağ olsun, ömür uzak olsun. Muzeyin ine şu burçuna bir ünsverin Maya Kuliyevaň durmuşundan hiç aýryp bolmajak pursaty görünýär şu ýerde. Ine şu görünýän oturgujam, ine şu görünýän stolam, oň üstüne ýapylgy örtküsem, şoň üstünde duran zatlar hut Maya Kuliyevaň öz ömrüniň soňky günlerine çen öýünne ýaşanyna özü üçin niýetlenen ýeri edil şutak göçürüp getirip goýan ýagdaýlaryny ne görkezip goýupdyrlar. Ine şu ýere seredin çäýnigi hem käsesi bar. Şunu biziň ussat ýananymyz Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliyewa madamy özü çaý içipdir. Käsesi bilen bilejini şu ýerde. Ýene bir zady size ýetirmek isleýän Maya Kuliyewa türkmeniň milli tagamlarynyň arasyndan uğnaşy şeýli gowur ýani eken. Özümdiň onu iýmekligi gowurmak bilen çäklenmän, şol nahary bişirmeklige de ökteken. Ine oň ejesi ogul şeker eje, owalaryny ogul şeker aşçy diýip aýdar ekenler. Sebäbi ol şeýli bir uğnaşy tagamly edip bişirýän eken. Burçlap onuň owalaryny kimdir biri öýlerini dümöwlese, şeý diýer erkenler. Ogul şekeriň eline bişirilen uğnaşdan taýýarlap içiräýsege bilýäs bolen dümöwüň derrew zymzyýat boljagyny diýip şol her bir öýlerde aýdylar eken. Maya Kuliyewa öýlerine sunuwadyň medeniýetiň wekilleri garady mihman baranna öýüne. Şu uğnaş hökman hödür kerem eder eken onuň öz gyzy mahymam şoňa ökde bolupdyr. Ine şu ýerde bir gutujuk bar. Şu gutuda ine Maya Kuliyewaň ine dakynan şaýlary bar ekeni. Ýene de oň içinde bir näçe dürli reňktäki monjuklary bar. Şu sahnalarda, durmuşda, bayramçylyklarda halk bilen duşanna gara dakynan şaý seplerinden bir bölejigi näme şu ýerde goýulypdyr. Adam özüniň has gowy görýän zatlaryny bir ömre özü bilen saklap ýa-da neslimden neslime geçsin diýip şu aýratyn öz göwnüne, ýüregine yaran zatlaryny saklamaklyga çalışýar. Men pikir edýän şu zatlarym Maya Kuliyewaň aýratyn söýgüsi singen zatlary. Bu zatlar zenan tebigatyna aslynda mahsusdyr. Ine şu diwara üns beriň. Diwar üçin niýetlenen gülçara bar şol ýerde. Özüm täsin şyra üns berseňiz. Ine edil şol burçyň özi Maya Kuliyewaň ýaşan otagynyň bir bölegi. Ana oturgujunyň ýokary ýanyny çyrasy bar. Oň üstünde duran diwar sagady bar. Şol sagadan Maya Kuliyewaň hut öz otagyny ulanan sagady eken inhä şol. Mehriban adamlar şeýle bir pikir öwürmek bolýar. Maya Kuliyewa diýilende ilkinji nowatda oň owazy gulagma eşitilse, ýene bir tarapdan oň döreden eserleri, teatr, kino sunuwatynaky eserleri, ýazgylarda galan görnüşleri göz öňüne gelýär. Aşy muzeýe gelende bolsa, janly hakykat ba, olam oňa degişli bolan zatlar. Köp sag bolun, şular ýalaka duşuklar kän bolsun. Gahrman Maya Kuliyewaňyň ady ebedilik, ömürlük bolsun bilen Milli Konserwatoriýamyzda şu ýaşlar üçin ullakan bir nusxa bolup durdy Maya Kuliyewaň. Ol gatykän ýyllardan beri bize şol Maya Kuliyewaň aýdymlaryny radiodan dinläp tänem, çağa dörlenmedem şol aýdymlary dinläp urallykda şol aýdymlar, şol saatlar meni berik saada ünlenem şol saada getirenim şol hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýene de kän ýyllarda biziň ýurdumyzda, biziň döwletimizde ýoly baş bolup da bize nusxa bolup ýaşamany men arzu edýän jany sag bolsun ömrü. Köp sag bolun halipalar. Ine bugün biz Mehriban arkadağımyzyň Türkmeniň medeniýetine, sunuwatyny goýýan sarpasy esatyna başda durmagyny, Türkmenistanyň gahrmany, Türkmenistanyň halk artisti, ussat Zenan Maya Kuliyewaň doglan gününiň 100 ýyllygy münasibetli ruhy çyragym gepleşigimiziň çäklerini söhbet edip başardygymyzdan Maya Kuliyewaň ömrüniň döredijliginiň bir aýratynlyklaryny açyp halka ýetirmeklige syňanışdyk. Şu gepleşigi taýýarlap
halkymyza getirmeklik üçin goşan deden adamlara, sesini goşan adamlaryň hemmetine biz gepleşigimiziň dürüjlük toparynyň adından tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Geljekde ýene-de bir mehriban arkadagymyzyň söze, sazy, edebiýaty, umuman türkmeniň gadymiyetine şu günne geljegine beýik sarpy goýmaklykda döreden mümkinçilikleri esasyna ýene-de bir Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliýewaň dürüjlüğüne ýüzlenip, kän söhbetleri gepleşigimiziň dowamyna geljekki sanlaryna da ýüzlenip ýetirjekdigimize de halkymyza ynanýar. Siziň hemmäňize köp sag bolun beren görüňleriniz üçin, eden çykyşlaryňyz, aýdan aýdymlaryňyz üçin, ykbalyňyza baglanşy sunugat ýoluňyz hiç wagt sizi kem etmesin, rowaşlyklar hemraňyz bolsun. Mehriban adamlar, gepleşigimiziň inniki sanyna da söz sunugatynyň, aýdymsa sunugatynyň muşdoklaryny biz gatnaşmaklyga çagyrýas. Ine şeýle döwletli işleriň sakasyna duran mehriban arkadagymyza biz ýene bir ýola tüýs ýürekden sag bolsun aýdýas. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan ähli tutumly işleri barha rowaj alsyn. Ruhy çyragym size kalp temizligini, paýhas baýlygyny hem pikir durlugyny arzulap siziň bilen hoşlaşýar. Ýene-de ýaýlymda ruhy çyragym gepleşigine duşuşýança hoş sag bolan mehriban adamlar.